birden geçti. İsrail Livan'da İran tarafından goldanyan radikal şahit opera Hizballah karşı operasiya geçirdi. Recep Tayyip Erdoğan'ın katnaşmağına karşılıptı ve Türkiye Devletler Kuraması'na sinçi statusunda katnaşan Türkmenistan'ın ona doğulu ağda olma kararını ıglan etmek için fırsat olacağı çakılıptı. Türkmenistan'ın Halk Maslahatı'nın başlığı Gurbanguly Berdimuhamedov bu arada şu yılın fevral ayında Türkiye'nin Antalya şehrinde geçirilen diplomatik forumda eden çıkışında beyan edipti. Türkiye Devletler Kuraması'nın öňde barjak zatı olan Salamu alaikum vatandaşlar. Gomyadalığınız arma. Gomcan sağlığınız. Gomcan sağlıklarınız arma. Ho, bağımsınız. Abaşada Birleşen Milletler Kuraması'nın kararından son Gelikari'nin oğlu Davud'a hücum diye. Thank you for sending me money through Remitly, beta. It went straight into my Suatlamada account. ettiler oğlum. How easy was that? Da. Da. Göňür aýmaly. Gelikari'nin oğluna hücum edilipdir ýaly. Dünkü nemeden soň özüniň kanalyna goýupdyr. Birleşen Milletler Kuramasınyň kararyndan soň Gelikari'nin oğlu Davud diýip oğlu barmyşyn. Ay bular bara adam ölüp gören jenayetkär da ondan biz bular bilen yumşak çemeleşsek bolmaýar vatandaşlar. Biz bular bilen malayım tarap, sıpayım tarap, kanun, adalet diýip otursak vatandaşlar. Bularına şey diýerler. Şoň üçin bulan özlerinden beter bolmaly biz bilýärmi? Ya. Bulan özlerinden beter bolmaly biz. Biz gördük İstanbul'da. Biz gördük vatandaşlar. O kanun, adalet, ardet gördük Türkiye'de de aynı o. Hani 16. Ağustos 2022 yıl konsulluğun önünde bizim aktivistlerimize el kastetli vurdular. Advokat var tutulmuş otayda. 15 mi 20 tane advokat. Hanın neticesi? Näme şun yok bilýärmi? Diktatörün kini gollaýar vatandaşlar. Şondan bolýar. Şoň üçin bolýar bu zatlar. Bolmasa el kastetli suratlar var, eline kastet var o. Bilýärmi? Kastet bolanyş barmakla giriýär, şu 4 barmak giriýär. Şu taýdan şeýle demir çykyp durýar. Ulan wagtyň ulan ýerini çapýar o zat. Ve şonluk bilen biziň Atamurat Saparov ýyllyşym biziň maňlaýyny çapdylar şeýdip. Ve şolary ýalak sowuk ýara ulanlandan soň bıçak bilen deňul hasaplanýar ol. Bıçagym bar, şolum bar. Şonu näme üçindir el kastetli Merdan Mustakow var, konsulluk var. Döwletlerden uly terrorizm ýokdur vatandaşlar. Her kim barmagy bilen onu görkezýändir, ana o terrorist diýip, olmany görkezýändir terrorist diýip, hökümet bizi görkezýändir terrorist diýip Hudaý saklasyn. Böyle döwletlerden uly terrorist ýokdur betsaýdaýyn. Döwletden uly terrorist hiç ýerde ýokdur. Ana Izrail'e gidip berýän terrorizm şolum. Hani Birleşen Milletler Kuramasy, hani beýleki insan hukuk goraýjy guramalar, ha? Greenpeace'in agdalary nirde? Hani nirde siz? Gıynan ya. Bardyram etdiýänlerler molunýany bir de sesini işlemdok. Halk köçeden ýygnanan halk.
halk köçeden ýygnanyp protestler, mitingler edip ýöne men nip döşün kakıp OBS'de zatda çıkış edip ýörenler göremdik bir däre. OBS'de çıkış etýäňde Ýewropanyň günnötariň käbir delegasiýalary. O gepleseňem ay antisemitizm diýerler, antisemitizm. Ha näme İsrail'e karşı edýäniň näme dogry diýseň antisemitizm bolýar. Onu siz onu antisemitizmi Palestin'e karşı edýäňiz. Palestin'e karşı antisemitizm bolýar be. Geosiýasat däl ýöne hopşu dünýäniň birazjyk adalatsızlygyna etjek bolýanlar watandaşlar. Dünýä birazjyk adalatsız. Şoň üçin kanun, konstitusiýa dogry haçan deňlik bolanda oňa hormat goýmaly. Haçan iň ýokurdaky hormat goýýara. Iň ýokurdaky hormat goýýara. Wezipeler esas kanun ýerine ýetirji organ hormat goýýara. Şonda goýmaly watandaşlar. Bulan özleri goýmasa biz goýmalylar. Düşünýärmi? Bulan özleri goýanok çünki ol adalatsız bolýar ol. Kanuny gerekse bize kanun, özlerine gerekse kanun däl. Ana goýdum men. O Şyhy şäherlik barada material goýdum. Seredip görüň watandaşlar, Şyhy şäherlik diýilen adam altyn asaryň başçygy. Nazar Rejepowyň uly giýewsi, Güläleň ýoldaşy. Görüň watandaşlar nämeler edip ber. Bir giden 400 san uly maşyny we haýsyňyzda we bir jig bolsadan biriň bak. Şunu efirim görüp oturan ýerleşsem hemmeňiz. Biriňizde bir jig bolsun şu uly maşynyň. Türkiýe gelmeýäňiz o. Men saýdaýyn. Şu uly maşyndan eklenjek bolarsyňyz öz ýurduňyzda. Şu bir sanjak maşynyň bolsa da. Süýtli sığırın da ol. Ay o goşutdan çağıldaşadyp bolýar, onu edip bolýar, bunu edip bolýar. Gara şoň bilen eklenip bolýar diýip giderdiňiz. Bir jig bolsa. Munyň köpetde restorany bar. Çatma restorany bar. Şaşlyçnysy bar. Olaram 7-24 işleýär watandaşlar. Onun aşar 400 sana uly tehnika maşyny ýük taşıyan. 20 hektar parnik, 20 hektar almalyk bamyň deştowasy diýär. Onun aşary onu muny işe salmak ýaly işlerden hem o 16 beren, muny edip beren dip on şyh berdi. Dagam adam bana tokuşup bolýar. Kim ard edip bilýär? Haýsyň erkek bolup ard edip bilýäňiz. Şyhy birda deste. Gördüňizden ha bir gyzy hoja diýilýän, öňkü altyn asaryň başçygy 9-njy klas gyzy. Anal jynsy gatnaşyk edip onuň şol makatyny ýyrtyk emele getirýär we täretini saklap bilenok. We şoň üçin şo temanam ýapýarlar. Ya ha yurdumuzun gelen derecesi vatandaşlar şu atlar. Ay hava hemmedat boş gepýär bolup görünýändir. Çünkü Türkmenistan'da şuun eçenlisiň Türkmenistan'da şuun eçenli şuun eçen hakikat aýdýan ýokdur şondan. O şuun eçenli ýekejede dogurda aýdylan ýokdur şondan. Oturup ay sizin Türkmenistan'dan alyan informasiýanyňyzy ýalyňyz näme bolmanam siz özüňiz aýdýaňyzmy dogry informasiýanyň birinkä ýalňyş diýäňiz. Bir aýdan informasiýamyzyň ýalňyş ýerini suud etmek üçin sizler dogrular aýdýan bolmaly, iň bolmaly. Ya. Ja, varmt.
Gıynan yani vatandaşlar gıyana yankı bir video valay bilýärňiz barmy şo videonun ýerden geldi nähil video şol. Men YouTube kanalyma da koydum. Şu videonu aydın sana. Şu video barada kim näme bilýän bolsa aýtsyn da. Yarın yarı. Şu video näme vatandaşlar kim bilýär? Öňkü däl mi diýäňiz de men Ferit öňkü bolar ýaly o wat telefon barmy? O wat telefon barmy vatandaşlar? O diýäňiz ho näçinji ýylyň görüň o wat sotu telefon ýok ha bir kameralar ýaly. Üstesine de bu taýdan ha bir çağajyk gürläp dur ödem öňkü diýäniň günlüğüň asasynda boldy men ýadyma düşýär. O nimedäki bilmeýände de boldy, marda da boldy, partlama boldy. Mardaka ullukan kömelek ýaly zat demele getirdi. Bir ay öň çykdy diýär. Ya ko 2010'da telefon kim götürýär ha o çağalar ha näetdiňde o 2010'nyň gürüň kamera telefon var. Gördüm zoom berýär. Feridin şu taýtynda zoom berýär. Sen o wagtlar zoom berýär. O telefondan oynýar ho. Ne Feridin? Feridin? Ferit zoom berşine Ferit. Yarın yarı. Yarın yarı. Nerede o? Yer titreyýär diye, yer ıranýar adam. Ferit yer ıranjak derecede patlama bolýar we habarlara çykamaz. Millet be katnaya kaçışar evet. Uy bu da ayı. Yok da iyi Allah zanı. Allah can. Allah. Zoom edişine Ferit görýäňiz hem telefony. Gördüňizmi? O näçinji ýylyň görüňi diýäňiz o. Türkmenistanda bolan vatandaşlar türkmençe gürläp dur. Hada ýurtda seret yeri sarsçak derecede patlama emele gelýär. Ki köpümiň habarymyz ýok. Aýo Asuda Osman, Asuda Osmanymyz we Gülýar Osman. Ha eşitmediňiz, görmediňiz, bir tak başga bu intak bir patlama. İntak bu patlama muny gizläp bolanok. O kiçirak jinayetler gorkulyp da edip gizläp bolýar. Infraydayın o Meksika'dan merve de o apasını yurtta yaşayan o adalatam yok, mafya, kartel hemme dat var o tayda. O. Yo aydın da şu vaka näme?
Kim aydıp berjek? Hani gelin efir alayın. Şu vaka haçan bolluy? Näme bolluy? Nämeňte esasında patlama bolluy? Raketa geldimi ya? İçindäki bomba ýarlymy? Nämeden bolluy? Ve haçan bolluy? Kim aydıp beriljek? Hani biziň garaşsyz media serişlerimiz, hani biziň habar almak azatlygymyz nirde? Bene şu at görüp oturýan şunu, şu videonu birinji gedek şunu görüp oturýan. Goýlana da ma 19 saat bolup duran şu kanalda, TikTok'ta. Hani kim bilýär? Kim aýdyp bilýär? Hiç ýeňiz bileňiz, oko. Şu vaka näme? Bilmeýän vakara däl ol, bilmeýän vakara däl ol. Men näme üçin görkezýän? Bilmeýän geçin, bilmeýäliň. Meniň aýtjakladym ýene bir suwtnama hökmüne. Ina şu videoda suwt edýär bize. Ýurdun içinde bolup ýören zatlary gizleýärler. Ve soňundan hem gülýär asuda asmanymyz wa diýip gezip ýörsiňiz. Cinayetlerden hem habarymyz ýok, owurluklardan hem habarymyz ýok, biýuna, bikanun basylýanlardan hem habarymyz ýok. Hawa, adalatsızlykda gelip şu taýyk efire gelip aýtsalara watandaşlarymyzdan eşitýär. Şunu gelip aýtmasaňyz siziň ne opozisiýon telewizioniýa bar, ne opozisiýon bir hakikat aýdyp duran näme bar. Bir telewizioniýam da ýok, esas habar beriş serişdämiz. Aşo bir daşarutdakena Türkmen News'di, Kroniko, şo azatlyk şolar çykarsa biläýmeseňiz. Başga eşitjäňiz ýok. Awa. Soňundan mene gülýäl ýurdumyz wa. Gülýäl bolsa aýtda hemme zady, hemme zady. Näme üçin gizleýäňiz o gülýäl bolsa? Aýdyňda. Gülýäl bolsa näme üçin o urşa gidýäňiz, urşly döwletlere gidýäňiz, Rossiýa gidýäňiz, Ukraina gidýäňiz, ha? Gülýäl bolsa. Näme üçin gülýäl ýurt taşlap urşly döwletlere gidýäs? Ýürege düşdiler o käýerler. Allah şu siz gülýär diýeniňiz üçin gülýär bolan o hiç adam. Aýdym bilmeýän adam. Ýurtda bolan zatdan köpümiz habarymyz ýok. Soňundan mara gürleme hakim adam ýok biziň esasy. Eger hakikaty bilmeýän bolsak, biz iňolmanna ýurtdan ýyleşlerimiz ýa hat uradýa, surat uradýa, delil uradýa, bizem şo zatlar alýasa paýlaşýas. Awa. Bizem mana şo zatlar paýlaşýas. Bula bolan mara? Alo. Oğlu değil Ne şey? Diyorum ki ben sana sıradan bir vatandaşım. Bu yeterli sence? Bula mena meňe firma gelip diram ýoň. Häzir o taýnam dinledeýin size. Ýanky adam efirimize gelipdir. Soň tutup dirräpdirler, gorkujuny tersine gurlapdy. Ne erkeklemedem şon ýalla. Ne? Görkedeýin. 23-25. Yani her kim öz biznesini kim bilýär kim. Avcın men tanıyanlar Dubai'da o. Dubai'ye gatnaýarlar. Ha şeyle mi? Ha. Ay hava şu hükümetten iyi mitlenip görenler yeneler atyanlar o şu belli bir derecede peydası var sana günür polyanmaz. Olar realmet bu. Yank urlayan şol. Toýst efirme gelipdir. Ondan 5 aýyň efirme gelipdir. Türkmenistan'da doğan garnaşlarını tutupdurlar mı, ýa-muny çağırıpdırlar mı, dirräpdirler. Tersin urlap otyr. Ene biziň erkeklemeden hem durul şey. Gelýärler efirme gelip gepleýärler. Soňra maňardan dirrelýärem bolun, tersin gepleýärler.
bir mert pozisiýanyny goralyň o pastaýanly ho. Ýene öňüm tanamak bolawlyny soňum tanamak ýöne. İki workyalar Ruslan Dobryaly. Bu iki gorkudyalar ýa-da Aşgabatdan kowulýarlar. Onuň Aşgabada geljek bolup ýalla kylýarlar biziň efirimizde gelip. Ve şoňa meňde şişler kän bolýar. Yani bir behwit uğruna da edýänler ba. Gollanokda ýöne behwit için edýär. Yani bizim türkmen halkymyza yetmeýän ýeketäk zat da olan mertlik vatandaşlar. Olan mertlik. Türkmen halkynyň ýeketäk yetmeýän zady. Oýunmakluk däl, oýunly halk. Oýunly halk ýöne mertlik ýetenok. When machinery breaks down, download the Alibaba.com app for local after-sales service. Ojo Radio kampaniýasynyň arkaly diýe häzirki wagtda Ojo Radio kampaniýa arkaly Gruziýanyň üstünden manatlaryň ýuwulmagy diýe. Serdar Berdimuhammedow bar diýe şu nemeňe markasynda. Amerikanyň Boston şäherine Daud Karizow hüjüm edildi diýe. Amerikanlar tapsynlar da no. Amerikanlar. Bolýa. Arkadaly zamanada predatla köp şona bilýän. Köp döwletler hem şolar bilen işleşýän kädi paçaklayan çünkü pul işin renkini ýükledýän zat. Gurbanuly özüniň kreslasyny goramak üçin milyon milyard bermänide taýin mi kädiýär. Başga döwletlerde Gurbanulyň ýurduny adalatyň bolmagy gerekli däl, pul gerekli bolmagy mümkin ne? Türkmenistan'da adalatyň bolmagy halka gerekli zat. Ýöne daşar döwletlere, adam hukuklar diýen döwletlere, şonuň çyňyrganlygyny edip beren döwletlere de Türkmenistanyň pulu gerekmi diýen mene. Türkmen halkynyň bagty gerekkäm diýen. Şoň üçin Türkmen halky mertlerçe görüşmäni öwrensärä öz üçin gerek. Mertlerçe görüşmäni başarmasak, onu biz kösönür, bizim bilen birlikde çağalarımız kösönür. Soň çağalar ulanır, onun bidat bolmaly ýaly bolmalsa şeýledir öýderler. Olaryň soň ay men çağa kamym kösönýärdim diýer, häzirem kösönýän diýer. Onuň ol bolmalsa şeýlem kädir öýder, uýgunlyk geçirir. Şunun esasında da bu rejim aylanardır orçarky. Sizlerem diňe diýişiňizge jary ýörersiniz, kimiňiz ömrümizde yetmez görmez, geç gider bu dünýeden. Ana bolan zat şol yumruňy çenep başarmasaň diýişiňi jawab oturarsyň. Onun kynmaý şolara kaýdan aksiýalarymyzy etmek, watandaşlar pakryşkalar ýakyp hökümete näýlelik gara tutsasyň görkezmek. Yani şonuň çykarýan garaja neftin tutsasa şonu görkezmek kynmaý watandaşlar. Yumruk bilen ýol almaýan diýe, hani yumruk bilen ýola çykany alyas malam zokmy görersiňiz. Esasy yumruk bilen ýola çykmaly. Ilki ýokun onu etmediği işiňde bara gaýrat edin karar bermäňsen. Etip görmediňiz dogry dämi?
O finans görmän nirden bilýäňiday yol alarsmy, almarsmy? Bir zat ütködörsmi, ütkötmersmi? Finans görüň da wantak. Hiç imiden finans görüm dok. An finans bomur görölüň hani? Ondan soň aýdary. Salam Ben Nura. Gümrükçü bu. Salam. Hoş geldin Adalet yok. Hoş bulduk. Inne şu halka Türkmenistan'da halk var gelecek derecesine geldi hemme sürüklen ya ayağa almana wagt bolmady mı maňa günne näçe adam ýa ýağymmat un yok, payok yok aýdyp berdip. Biz berden aýdyp oturamyzda da näme aýdamyzda da berde aňyrdan halk ayağa almasa biziň edebilýän adymyz ýok. Ya şeydi korkup oturmalı ka Allah'dan azıcık Allah'dan korkanoklar da şu Serdar bilen Gurbanullaryň korkuşlary ýaly. Tımayıp oturlar bizden bir zat tantama bolýarlar biz näme del berde 10 sana adam bolup näme del bizde bir näme demeýok zolşkan kyal taýagama ýok şeyden mi bilenler hemme de gowolk derýär taýag şey pereketlenenler. Kevat alcırap bara sözüm. Valşepni palçka diýen dämi ýok eline? Valşepni palçka diýende abraka tabraka şwabra diýen bolyn bolup goýar. Şoňa garşan bil eben Batman maýka da giydim o bara şu Batman olongda bolýar ýükgen bolsa diýip hep Batman maýkasyna giydim bara. Şonu giýen ýükgen bolsa diýip Batman'a garaşýanmy diýip. Tanışyr men Türkmenistanyň Batman'y garaşylay mundan welak. Ýa naşanam durun ha. Batman men. Toýst o jaýa geçeýnädir eşiklemde giýýän uçup gidýän Batman ýaly ýerganatýar uçup barýan Türkmenistana Gurbanulyny Serdar aýrýan ýerine halkyň içinden birini saýlaýan uçup ýerime gaýdýan. Ha o şey etmesen şoňa garaşýan bolaýmasalar. Şoňa garaşýarlar ejene. Men Batman bolup baraýyn, biriňiz Superman bolup uçup baryň. Biriňiz Железный человек boluň, biriňiz Arnold boluň, biriňiz Van Damme bolup baryň, garaz baralyň da. Türkmenistan'da envalidlaram kän, garyplaram kän onuň haýsy birine Nuraga bilen talip etsin. Elinden geleni etýäňiz Allah razy bolsun ýöne dymyp otursak bolmaz. Garyp kän, envalid kän, daşar ýurtda sürüklenip börenimiz kän, ýağymmat, ungymmat, geçini bilemok, bäri gutort diýip bedele biz näme edeline bäş tane goýup biz näme etmeli mysal üçin özleri näme maslahat berýärler bize. Bir barıp aýryp berip gaýtmaly ýa o başga zat ýok. Halkam var, halkda da günä şunno. Öz arasynda şakallar var. Şakallardan başlamaly bolar. Korkmalylar. Bir ýerde gurulýardyň hawa. Gurularyňy äkedip satan kim belli bolýar, kimiň satany. Öwreniňe goýmasaň hasaplaş. Goýma. Hasaplaş kaz ýollara näme bolýanyny görköz. Han kaz ýolu alýam kansa. Aşakda bir aýtdy, haýsy ýurtda ýok garyp envalid diýe haýsy ýurtda wa tutuş halky daşary ýurtda sürüklenip. Bir daganlara bir Nura gördüňizmi pul paýlaýan diýip durar. Hemmesi mene Türkmenistanda hemme adam garyp myka diýersiň, hemmesi gedaýçylap pullulaya gördüňizmi şonu? Türkmenistan maskara. Bara şon paýlaşanyň ödem garyp gedaýa meňdeşe. Gene hep 3 liralyk, 5 liralyk açık satyn al bir ýerden. Bir ýerden şeýhlenki ala edip Mataorodanym, Staýnadam ýugara ýük geçirdanym. Eline de tespitçi galla. Şu kardeşimizem $5.000 isläpdir. Gönderdim sana da kardeşim di. Şonu ýazjak video çek. Kanalyňa mesör dilegiçiňem köpeler. O maňa deber diýenem köpeler. Bak otur. 200 lira men sana aýdyn 200 liralyk masraf çıkar. Edil sakkalcıklı adam akkuratınca ettiğinin bayi sıfatı ver. Yani dışofka dağıtlardan edip bolýar. Şu kardeşime de $2.000 soraptır. Verdim gitti kardeşim diýdi. Video çek boldu. Gördük ha şonu edi o tira öýden bir gedaýyň berle ýok.
Aşakda ya Almanya'da diye Türk doğruya doğru hemme yerde de hemme diýem daşar ýurdun adamlar başga ýurtlara gidip işleýär ýöne Türkmenistan baý döwlet bolup 6 milyon 2 prezident bolup 6 milyon halkyna seredi bilen ok Türkmenistanyň kyýala çykyp giden oklar Türk'ün içindäki adamlar Türkmenistanyň adam almada prosent alıp çykjak bolup ýatany haýsy o nämiş o deport bolanlar näçe $1000 berip pulunu gidirip oturanlar haýdy Türkmenistan ýaly çäresiz goýulan hiç ýerde de ýok halk näme üçin 2 prezident bolup seredi bilen oklar aşakda bireme Gurbangul bilen Serdar aklajak bolup perzat ýalýar oýuny näme hakykat köremelimi Senet bular men ulanýan S23 telefonum. Ine şu wagt ulanýany men kiçirek S23 gowurýan hani ekran elime, telefon elime kiçirek diýip. Ine bulam S24 Ultra. Ine içine maçay nädir? Ine içine maç otyr seredim. Hay şunu var ha. Kim Türkmenistan içinden pakrişka yakıp video çekip urosda şonu padark edecek. Ine. Hani şu. Ine. Ine. Açılmadık telefon. Galaxy S24'ün taşının klonkodan açılmadık. Üstünüz yine arkası. S24 telefon yine tutnama. Kim paylaşsa kim Türkmenistan'ın içinden video çekip uğraşsa şu telefonu şoňa uğraşacak. Sowat. Ýöne gow edip gara paklaşkan ýakýaňyz, video çekýäňiz, şäherin içinde şähere ýakyn ýerlerde diýäňiz. Türkmenistan halkyň näýeligi hökmünde hawa. Şolar ýalyk bir video çekip meniň Telegram Nura Anna profilimde ba. Telegramym iskaçat edýäňiz bu bilen Telegramdan uğraşýaňyz videony agam melli paýlaşýaňyz menem inha bular men ulanyp görün telefonumyň gawy. S24 Ultra'nam alýanda size uğraşýar. Ne erkek görürüm. Yalanam sözlem o güne görkezdim telefona çenni inha. Telefona çenni görkezdim oturunda içinden açıp. Ene. Görýär mi? Так что etçeňiz barmy? Пожалуйста. Ay, workfong etme ho. Gitti gadan onu $1000 gitti. $1000 euro gitti gadan işledi. Ýat gadan ýan bolsam. Workfong etme ho bolmana menem zor bilen edem. Benim telefonum kime gerek diye Nurağa ola telefon eken o gününe pul sorap ýazýanlar amma ona näme diýjek onu? Halk aslıktan ölüp bar ya hiç kimin istatdan habary ýok seň telefonun kime gerek hemmesine de gerek? Ya bol ne diýär? Ben çekip aýagym ne ýakalar diýär pakrışkan. Ey bolmanam size şey etmesen var eden gowa ho. Kilerin ýöne sattanyň kimin ortyndan maňa neme gelse telefonun poçta raskotlaryny özüm çekýän Türkiýe uğraýan. Türkiýede maňa bir tanış tapýaňyz, garnaşyňyz, bir zadyňy tapýaňyz, anan ýan biriňizi Türkmenistana uğradyk bilenmok. Çünkü menen warsa o belli bolýar kimin edeni. Şoň üçin Türkiýede bir ýerini tapýaňyz, maňa aýdýaňyz ýa-da Polşada bir ýer tapady ýok. Uğradagam diýen alýany uğraýan. Ýöne gowy addy şey edip Aşgabatyň paýtagyň merkezlerini asfaltyň orta arasynda gowjy gara pakrışkany. Ya bedisen organ işlerle gözler yakıp gözler çekýär hiç. Polisiýa bilen milli hopsuzlugyň işlerleri gözler yakıp alýar menden telefony. Vay S24 Ultra berýän bolsa daýym men ýakmaýan mony. Bolýa? Hawa. Ananda. Rastak pulu hizmet edilýän bolsa onu bizem şeydip bayraklary goýarys. O şatlyk şehiň kyýaly boş görünler edemok iPhone 15 Pro Max ýöne berýän nämet ýani barlap görüşýärler. Ine görkezdim ine. Ne görkezdim? Şyhy diýilýän. 24'ü şunu bermesem de men size bir zat edeýin.
Eger siz şu videonu uğraşsanız, menem bermesem ha şu telefon. Ha. Eger maňa şu video bir hepde şendi gelmese, şu telefonu gözüňiziň öňünde döwüp pytradyk görkezjek. Gözüňiziň öňünde şu telefonu döwüp pytradyk görkezjek. Men şu zady gözüme indirjek gelýär. Şunduňyz? Ýöne siz şu zady bir hepdeň içinde edip uğraşsaňyz maňa, menem şu video gelse paylaşjakdyr, ýöne onu aýtmak diýmen öňünden. Paylaşacak. Eğer bana şu video gelmese bir hepte diýmeýin, moşt 2 hepte diýeýin. Gelmese şu video, ondan şu telefonu men sizin gözüň öňünde döwüp pytradyp çekişler görkezjek. Men bir zat diýdim dämi? Şu telefonu şoňa goýýan. Haydi bakalım. Yarışma başlasın onunla. Kim öňörti, kim çalasın, kim çakkan. Awa. Men hemen sizi eyderin işlederin, şu ýurdun içindäkileri. Oo. Ser onu başa ederin men sizi. Siz daşa ýurtdan aktivist ekidesiňiz geldi, ha? Ha, oturanlara yenelere siz azar beresiňiz geldi, ha? Aktivist ekidesiňiz geldi. Men oyunu utarmaz, siz intak dek görkezin, men size şolar ýaly oýunlaryň oňlarçasyny edip görkezin. Şeňiz? O. Götüňizde gaýratyňyz bolsa gelin diýse gelýärler. Yok, Ýewropa gallanca ýapylan ýerik. O. Telefon hiçlay. Türkmenistanyň garaşsyzlygy uğruna bitýän bolsa gidäýden o. S24 Ultra. Garaja. Alýanyz watandaşlar. Nada seriýasy. Ina da seriýa nomry. Так что isteseňiz S24 Ultra. Bular men öz ulanýan telefonum S23. Men telefon kiçik bolmasynda uly telefonlardan halam bu. Şunu ýaly edip götürmeli. Ha. Şulam şon ýaly. Şey götür. Ullokan. Men neme ýaljak bolsa şu S23 razmeri kiçijik görýärmen şonu ýaly. Neme bolsa. Ýöne bilemokda. Näme düşünýäňiz şu halk barada? Ennesi janyňyzy ortaga goýup şunýal aktivist bolýaňyz, dogry zatlar aýtdyňyz, kösenýän halkyň ýanyna bolýaňyz, siz bärden çykyş etýäňiz, ýöne aňyrdan hiç kim ayağa galanok näçe kösense de ennes niri geçenni gitmeli bu. Halka şunýaly gorkuýup gurgan ulan serdardan gorkup oturmaly, sizden bärden çykyş edip, nerwiňiz oýnap, janyňyzy ortaga goýup şey dowam etmelimi, näme bolmaly? No, nerwimi öňler ýakýadym, inni bilmenem eglenýän bolar bilen. Türkmenistan hökümeti ýüpü aňaryk çekýär, biz bärik çekýäs, bizem bir şey dip bolar bilen eglenýärse, eglenjelen bolýar birazçyk hakykatdan, çünkü watanyň garaşsyzlygyny alyp bolar ýalan hat däl. Ýani halka biz şunça wagt düşündürüş işlerini geçdikde bolyn, ol ýürüç miýwe beräýmeli ol. Ol ýürüç miýwe beräýmeli. Çünkü adamlaryň kellesine, beynisine ekde ol. Şol erkinligi we ýurtdaky bolýan edenetdirligi, zulmy garaşwam görendir. Ay belki öz-özünden düzeler diýip, onuň daş töweregiň bolýan zatlar görýärler, bizden eşitýärler. Daş töwereginden tak bolup, biziň eşitmedik zatlarymyz bar. Действительно, bulay bir hili ýaşaşdäler diýip başlaýar adamyň soň. Bu ýürüç miýwe beräýmeli ol, gitjek ýeri ýok. Şoň üçin de şu propagandaň öňüne geçjek bolup, özleri propaganda döredýärler, başga bir giden samsyk zatlary öňe sürýärler, halka gydyklam däl bolmasa. Ýöne goý halka da näme? Seret Allah Taala adam zadyň özüniň yaradyjysyny inkar etmek derejede mümkinçilik beripdir.
Yani özünü inkar edip bilecek derecede yaşamanı ve şonu berilen nıgmatların özünden näle dünýäden, tebigatdan gelýär diýip hasaplap ýörenler var da. Şolaryň insanyny dogdaga gitjegini bilse de Allah Taala şu bendesini halat eden. O özüni halat etmese. Yani sizin özüňizi ütgetmeseňiz, men sizi ütgetmen diýipdir. Inni Allah Taala şonu edipdir. Türkmenistanyň döwleti dağamasyny diýip görüşmedi Allah Taala. Görüşmedi onuň üçin yani dağadan oluruz biz halk günahkar oluruz insanlar. O dine uyup ya yine uyunun peydası yok sen eğer görüşmesen. Allah vardır bir gün zatlarım ütker deyip. Bizim Allah vardır. Yara zorlukta da gelmeme gelmeli. Yani görüş ya. Yani bizimkilerin köpüsü var Allah tavşırman bu var ya. O mesele näme? Onu o düzeltsin. Bu mesele näme? Bunu bu düzeltsin. O mesele onu Hudaý düzeltsin. Şey diýýärler. Şoň üçinem maňa degen okmy? Müňele ýaşasyn ýa. Bir gün onu dege. Onuň başgalaryndan öýkelep ber. Aýn men görüşdim bolan men ýanymda hiç kim durmady diýip. Sen ýanynda kim dursun o sen durduňmy diýen başgasynyň ýanynda. Başgasynyň derdi başı derde yerine sen barmadın ha oň ýanyna. Sen üçin näme biri? Gurbanguly yegenleri serdar bu halkyň hakyny ýep bara rahatlyk alışdylar. Halk bilen işler ýok. Halkyň ayağa kalmasa aktivistlerine edebiljek zat ýok. Hudaý var diýip oturmaly olaram bir zat edip görkezmeli. Aktivistler nereye geçenini her kimiň bir sabry var, meňe sabrym ýok, maňa ýöne ýadyp oturýarlar, ýagymmat, aýdyp ber, onu aýtman aýt, özleri çykyp aýdy bersinlik men aýdam, oňny gaharym mele özlerim bir zat esdine. Doğru etýän. Maňa da az haritlar gymmatlaýa, un gymmatlaýa, ol bul gymmatlaýa diýip otur, aýdýarlar, ýazýarlar. Tam azatda da çykyp otur, beýle habar serişlerine de var, ne täze iletip gelýär semboly. Fruktur zatlar gymmatlar. Şu wagt men doğanım Türkmenistana okawat ýörülen başda maňa aýtýardy çykyp gürleými goşulma şu aktivistlere çykyp gürlesen gatýarmy men okuwdan kowýarlar zat diýip bolsun kowsa kowaýsynlar mene şonda da çykýan men gorkoýun o gorksyn bu gorksyn soň nire barýasdy Hakiki soňam şu hökümet adarlar bilsek de isimlikli şonuň bir ýylyň dowamyny 2 ýylyň dowamyny essegem şoň esasında okuwdan kowulan bolsa onu wastanawyt etmek kyn näme? Bu owat Gurban ulam galanok serdaram galanok. Owat diýen başga adamlar oturýar, halk oturýar owat. Halkyň wekilleri oturýar. Kim şu hökümetden ziyan çeken bolsa baryny wastanawyt edip bolýar, tazminatam töledip bolýar. Kompensasiýa töledip bolýar. Edip bolýar onu ýeten o gorkup meni işten kowarýar, meni okuwdan kowar diýip şu wagt Gurban ulan serdaryň gujoklap ýatmalar. Bu adam no biraz goýunyň adamlar. Kowulmadymy? Bolly şu 2 ýyl işlemeli halyňyzda işlemedik bolsaň 2 ýyl işleýän ýaly aýlyňyz tölenir gaýta. Kompensasiýa tölenir size. 2 ýylyň 24 aý köpeltmek 10 milyon bolsa 240 milyon alarsyňyz şu wagt. Kowulanyň sebäpli, işsiz galanyň sebäpli. İşleýän ýaly edip 10 milyon aýlyk alýan bolsaň, galyňmy 2 ýyl şu rejime garşy görüş kowulunmy? Türmäge giren bolsaň, o taýda da her bir galan günüňe kompensasiýa tölenir. Şu taýda da medal lakar. Takdylar ha, bolgusu Cemal Saparowa. Gahramanlyk gösterýärem, gahraman adynlar. Näme gahramanlyk bol? Elle etmekden başga. Gahramanlykmyş ol. Ha? Zıngışıp görler özler biri-birine sen gahraman, senem gahraman. Geleýär senem gahraman. Innekde gahramançylyk senne şey diýýär mara bir-birlerine ýallaklap berler. Gahramanlyk oýunçykda dedik koýdular gahramanlyk. Ine gahramanlyk. Aleyküm millesler. Salam. Direksiýon gahramanlyk. Wa aleykum salam, hoş geldiňiz. Sözsüzlik. Selamun aleyküm.
Nur meni sorajaktım helki bir zat yarlarını görkezdiň ha. Şol anyklanmadan tek nerden hem bolana. Yani türkmençe gepleýär onun aşakda ýazandan käbiri maşynyň nomeryny seretdi atýa oly. Başga ýer bolaýmasyn diýip neme bolup bilermi? Bir 3-4 aýyň Hytaýlar bir uradan raketasyny ýitirdiler ha. Kontroldan çykdy, haçan nire gaçşygy belli däl ýöne takmaýnan Türkmenistan bilen Iran aralygy çaklaýarlar da diýip habar bardy. Şo bolup bilermi? Dolan bolup biler. Türkmenistana gaçmagyny aýdypdy nemede. Amerikan bir nemesini eşitdim men ama şonu. TikTok'ta bir ýerde gawat geldi. Köp ýerde gawat geldim TikTok'ta o beýleki ýurtlaň resmi nemelerini, telewizionyalaryň kanallary var TikTok'ta. Şolarda gawat gelipdim köp görnüşinde. Ya İran ya Türkmenistan territoriýasy diýdiler-de, Iranyň demir gazy Türkmenistanyň gün ortasy bolmagy mümkin diýip. Şol bolup bilermi sebäbi ýarlyş ýaman ütgeşi eken ol bir näçe ädim neme diýdi? Ýarlýada. Instagram olsaň 4 ýaşyda ýarlyl. Bol öýde 19 saat bolan, ýanky meniň goýan kanalym 19 saat bolan şol. Ýene maşynyň nomeryny Instagram diýip aşakda beri. Nuri, yankı halk barada eden gururunu hemen burada da edecek de bir rivayet yer burada legenda diysen olmalı. Önkü doğrular adamları oturma derli zınnana taşlar ekenlerde. Ayağına o neme takıp, kandal takıp. Sonra bir iki tane kademin taşra zınnana taşlayalar, o atlar sıravom yok, yine de yok, taşraya haçan çıkaryalar, bulmada da şöyle galiyalar. Sonra bir iki tane adamın taşlayalar, onun otururlar diyeydi, neyse vaatla. O zınnanın içinde de hiç saati yok, dine yok oradan bir yağıtı yerde geliye bulmada da. Onun onu ne edeceklerini bilmem yerden bir çiğ mi demir mi şu ayağına kandal bir sura çekerler de sonra zor ediyorlar ayağına kandalı eyle hem çekke o da çekke onun şeydi onu birine goğunluk veriyorlar da men çeken surutum goğu tenkiden olamaydı yo menkiden senki goğu diye de şeydi olar şu zınnanın çıkman pikirini etmen şu sandalın suratlarını birine men kuvu de sen kuvu deyip öğrelerine goğunluk veriyorlar da. Yine bilinem Türkmenlerin son alakı nur şu var. Edil şu yağdaya düştü. Olar yan kaydır şeyleri şu dine Hudaý kömek etmeli, başga adam ya öldürü alad etmeliler onu. Onun yörüti işte şu otur olar şeyli bolsun, halk şoňala hareketde etsin diýip. Indi gutardy bizim halkymy. Menen şu ýerden çıkaramay demek dogrymy aýsam. No. Mäligaga ol aýdanyňyzdan bir many bar bolýana islenlik maksada yetmeň 3 tane şerti var. İlki bilen şol maksada okkunly bolmaly. Olan birden böyle yani öwrenmeli, hem informasiýasyny almaly, näme etmelisini bilmeli. İkinci dilemeli, üçüncü dırjaşmaly. Yatan ýerinde alma bir şagdyma düşedeniň bilen bolan okdyňa Allah jan maňa ber, Allah jan düzet diýeniň bilen bolaýan ol. Sen şonu düzedesiň gelýär. Yani şoň düzgün bolmagyny isleýäniňi Allah görkezmeseň Allah sana düzedip bermeýär şonu. Şonu çatyrdak bolýar halkymyza. Ýanky aýdan islemäňe hekaýatyň we ol gadymdan gelýän siýasatyň iň güýçli oýuny razzelay ivlastwy böl we dolanýar. Halk iki bölüler zor çykynsyz ýagdaýda goýdular käbirleri, olara hop-hoplap arkada diýip wägiryp ýatyrlar. Kösenýän adamlaram düşünýär, hemme kişi düşünýär. Türkmenistanda şonu düşünmeýän ýok şu taýynyň ýagdaýyny. Emma görýäňiz-de umumyň aýtjak bolýan zanymy.
Yo ben düşünýän, sen diýäňe men düşünýän, şu wagt Türkmenistany bol topar molly köpelipdir da, ýöne ýaş oglanlara molla sakal goýup berip ýenedi. O bilýän olar bir molla bolup bir Hudaýyna ýani arasy molly da däl olar. Men pikirimçe olar ýöne eklenç üçin edilýän zatlar, iş ýok, pul ýok ýanky diýişiňiz ýaly. Onu her zat etmeli, günüň görmeli. Ya onun ama o mollalarım köpelli olana yarısından köpse bir wagt narkomanlar owurlar türmäge girip çykan soň namaz okap şotaýda öwrenip çykyp daşarda getlep ýörler. Ýöne olaňam köpsi bidgatçy mollalarda, yani dinini dogry bilenok, dogry öwrenenok, ilmi şekilde öwrenenoklarda dillen ondan mundan öwrenýärler, dinleýärler, eýranly, owanly türkmenleri özüne molla diýenlerde şomuşuny ýerler. Olar özlere bir ýoldan çykan başga adamlaram azdyrýarlar, ýoldan çykarýarlar. Şurada o nomul namaz okanyň bilen, ya men molla diýenim ol. Ya o zatlar var bir halk üçin nämeseňim özü üçin edilýän zat ol. Halka peýda adam ýok, hiç adam ýok. Ýöňün bir marly olan görüň berýär-de. Şo ýerde iki tane molla bolup bir bilen urşýarlar diýe. Men barjak da men barjak. Men raýonumda, sen raýonumda. Şo zatlar bilýän, olur bilýän, onlar köp mollaçylyk Türkmen öwrüsinde wada. Mollasy köp bolsa tok gursa harama çykar diýär-de. Bizim hem ýurdumyzyň guturup barşy şol. Bilýän, her kim her zat etmeli, gazanç etmeli. Molla bolsa ýa işan bolsa, o ýerde ak kürekden Hudaýyna ýanam ýok, ýa ýene mescide var, ýanam ýok. Her kim öz behbudi üçin var ýa. Öz halk üçin baranok ýa. Ol odan gurlayan zatlar, ol biderek zatlar ol. Bilýän, ol garamayak, ol yetim yesir adamlar onu ananya. Ana şeydi ben meşolardan beşmanlar mal, in soňça pulunum şu mollara berýärler. Ana şoňa olup dur şu wagt. Bizim ýurdumda ol o ýerlerde suw ýok. Bilýän, halkyň öýle meklenjek şoňa alarlarymyza suwuny ýetirip ber. Ya mümkinçilik döret. Suw ýok. Öz mellerini suwurup bilen ok. Şo ýerden hiç zat alyp bilen ok. Türkmenistan bu ýaşaýyş ýokary hil boýunça bir alınýar bir statistikada dünýä boýunça. Ýaşaýyş hil boýunça näçinji ýerde durýar? Bilýäňiz barmy şonu? Dünýä boýunça alyp barýarlar, aýny iň bagtly ýaşaýan halk mysal üçin Täze Zelandiýa diýe, ondan soň Norwegiýa diýe, soň Daniýa diýe şeýle bir neme tutýarlar. Ben bir ýerde gördüm, şu 48-nji ýerde öýdýän şo. Toşna ynanyp bolmaýar-da Nura, täze şeýle şertler bar da. Türkmenistana hükmünü özü berýän statistikasyna seretseň biz gizete ýokarda ilk 10, ilkinji 20 içinde bolar. Daşar ýurtdan synçylar gelse de olaram näme gözüni boýak goýup berýärler. Adam bildirmän geljek bolýan synçylaram ýurda salanoklar. Onsoň ol iminne şol näçinji ýerde näme durýar diýende nirde nähil informasiýa bolsa da men pikirimçe ol gaty kirjenglendirjek informasiýam kädýärne. Kim nädip ölçedi, nämelere görä ölçedi, girde çykdyjamy, garawazlar gözüňe tutdumy, iqtisadi ýagdaý gözüňe tutdumy, syýasy ýagdaý gözüňe tutdumy, şo zatlary ölçenmän planjy yer şular şunýaly diýmek toşny informasiýa bolmam mümkin. Yo olur tagam Türkmenistany 3 manat 50 tengeden bankın kursundan 3 manat 50'den halk dollaryny alıp çalşyp dur diýip hasaplarına çykarýarlar şonu. Şu edil şu ýagdaý. Ýa-da 3 manat 50'den bolanda da 140 näçede 150'den aňarda çykjak men bilýän. To ondan da däl fakat 20 manatda dura garawazlarda. Toýst aýlyklar mysal üçin $500 diýip hasaplaýarlar daşar ýurtlar. Türkmenistanda ortaça aýlyk $500-600 diýip hasaplaýarlar. Köpsüniň Türkmenistanda iki kursyň bardygyndan habarly bolman ýören adamlar bar.
Yani. Buna köp sen bil ya. O Türkmenistan'ı bilenem yok gatıbı. Oğlum Türkmenistan ol hiç yerde haber. İn var ki ortada yan nemelerin tədərklərini dinleyen amolun. Şolara var Türkmenistan var da burlayan o. Özbekistan, Kazakistan niye, Kırgızistan niye o Azerbaycan'a geçip koyuyor yani. O Kırgız'dan bir kinosu var kim gören olmakları mahmar şu. Ne cennet enen ayağının aşağına diye de Türkmen çaydan şu kinon adi. Sonra bir garri ömür yetmedirak oğlu var. Şu oğlu günlü ve maaşı garrini hacak gidecek oluyordu. Eğinne şu arabanı alıp ecetini yüklep gidiyor Kırgızlara var ya. Ondan sonra Kırgızistan'dan gidiyor Özbeklere var ya. Ondan sonra şey diye de oradım. Özbekistan'ın oraya şur. Sen niye Türkmenistan'ın üstüyle gitmedi ya? Sen niye Kazakistan'ın üstüyle gitti ya? Türkmenistan'ın üstüyle gitsen diye vıyda var diye. Sen geçirmerler diye. Şu olun diye. Sen gidebilmezsin Türkmenistan'ın üstünden diye. Şolar gidip bara olur. Türkiye'nin üstünden var ya, Suriye var ya, ay köp yerler gidiyorlar. Gören amaları çağıt, oraya iyidiriyerler, içiriyerler. Her yolun üstünden gidiyor da yani. Türkmenistan'ın üstünden gidibilen okşulur, geçiren okşulur onu. Ödemer 2 tane kadın, bir ömür 70-80 yaşını garri, bir ömür 70 lira oğlun, son Türkmenistan'ın üstünden geçiren okşulur. Erkeğe aydıptırlar, doğru aydıptırlar o. Goy neyme aytsınlar, hakikati goy bilsinler de o bolmalı. Neyme yaran spektakl bilen, garın doyamı. Goy halk bilsin, dünya bilsin. Goy özbekler, kazaklar bilmeyenlerin bilsin. Yiğren yanmasalar yiğrensinler. Halk yiğrenmeyeler, hükümetime yiğrenerler. Kurban gülün yiğrenerler. Nesne halk pırçamıyor. Onu terede otursan var ya, ehli dur yurtlara sanse verirler, Türkmenistan'a yoksa sanse. Türkmenistan'a edilen yoksa. O ne yapıyor ya? Bana da yaman kazaklılar şol. Hem de dur. Ben aydayım şöyle, ben fikrimce sanse verilmeyenin sebebi daşa yurtlardaki siyasetçilerim, iktisadiyetçilerim otayının yağdayını biliyor, olardan kazanç bolmajygyny bilýärler. Gaty var başga yurtlar bilen edýän gatnaşygy plus totalitar we diktatura döwletligini bilýärler. Gatnaşyk eden oklar näçe sanksiýa bersinler? Sanksiýa diýmek siyasi ýa-da iktisady gatnaşyk bilen käbirleriniň öňüni ýapmak, girdeçisini kesmek, ýalňyşyny düşünsinler. Biz öyle gatnaşan mı amonyala? 3-5 tane devlet, onu da özleri ýalyma şeýnikleri getirýärler. Var abi, işleşmiyorlar. OBS otura, 30 yıldan beri otur Türkmenistan'a. Avrupalı tam otura, garanca koşuyorlar abi. Olar proste viziyat işniki. Olar Almanca pullarını alýarlar, bollarning halkyň bilen hem işi ýok, ýurdun bilen hem. Ana şoňaly o ýerde. Yurdumda kiçicik Hindistan öwrüli baýlar aýylganç baý, garyplar aýylganç garyp, ortarak şekilde ýaşaýanam gaty az. Biz şu wagt Uwanstan gowup barýar bizim Türkmenistan'da şu taýynyň ýaşaýjylary. Uwanstan'yň ýaşaýjylary Türkmenistan'dan gowup barýar. Uwanstan'yň ýaşaýşa jederli soraga sebäbi Uwanstan'da Türkmen tanışlar ba habarlaşýar, soraýar, solar. Eden etdiler diýerler diýär-de. Ön hökümet eden nesesinizi çıkarmadınız, innem sesinizi çıkarmaň diýerler ekenler şu wagt. Hatta hökümet türmäge wagtda bular gön kellesin kesäýär ekenler. Sen bize karşı gidýän diýip. Terrorist da umumyň aýdylanda nämesin, başga näme başarýar terroristler?
Ya ona doğru olmayan o ansani bir uca neçe yıldan beri İngilizler, son Amerikanlar, son Orslar o yerde o halkı hiç bir uğruna olup yaşadı noktalar o. Baranım soyuruk demokratiyer çek, yine çeker kim aladası bilen o demokratiyan bilen işi yok yine bilen. Ol ana o Amerikana kaçık kayıtta burgiden yara koyup. O yerde Amerikan ediyen işlerken o yara prosta koyup kaydı nokta onu. Selamun aleyküm ağam. Salam. Benim ağam ben bir soru verecek daha mümkün olsa sana. Başardım cevap vereyim. Ağam bu 37. yıllardaki represiyeden ne mi tapadı bilin bir edir şovat ki bir tuton atıp dururuk diyemesen yaman bir hili şona yoğurup var ya ağam bir hili bilin ne mi? Bilin ki o şona yoğurup var ya ne etmeli şu arada vurun etmeli ne etmeli. Bir netice represiya birinci ikinci baskança gidiyor doğru ağam cevap verdi. No, hakiki. Ne etmeli şona? Kim şona cevap verecek? Ne edip şu dereceden çıkmalı? Ya onu ben teoriyonu kursağa batıran bir nemelerde hatta beyle vızdansının halka gerek geleni. Ben şuna düşünüyorum, aklım satan yok hiç. Ne için bu oğlan insanlar ya bu daşına gorok eyle böyle şunlar halktan birar mı kadar dine vedi pefeyip kunya sal goya sali halk ne mi da şovolsun yem kabın çevresinde adamlar yok kabının içinde biraz halkın vatanı zeyyan adam. Men taň aýdym mı ne etmesini? Ait. Çıkma üçün. Ağdırlık bilen hemme samolyoda min yaz videomu çekkäsanim. Yiğitler, idim bilen öňe diýär aýgytladım da. Şonu etmeli, başka variant yok. Şonu etmeli. Bardığın rengilemeden dile götürüp çıktı şöyle. Niye dediğini bilmiyorlar hiç kim. Şonu şo dady bilmeýän barmy Türkmenistanda? Şo ýanky baranda seni aeroportdan alıp götürjeğini bilmeýän halk barmy? Ýok. Türkmenistana bir bilýär bunu Türkler bilýär. Bilen oňa motorýan bolsalar gara kimler onda. Nura, bu neme var Aşgabatdan Mararalyga neme açylla täze ýol tejene çennimi näme? Şo taýda maşyn sürüp gördüm diýip begenjinden uşak bolýan türkmenden başga näme garaşýan birleşmek ýene näme öwrenipdirler, alışypdyrlar, halys öwrenişipdirler da şu kösenç görüp, kösenip ýörmäni, ýöne şu kösençe garşy göreşmäni düşünen ok kadiýanyň tä halkymyň. Ýöne bu edilýän işler hem elbetde biderekdäl, iň bolmanyna gözüni açyldy, köp kişi goşulyp başlady, gollap başlady. Yüzünü açmasa da görkezmese de kimdigini sebebi bizim hökümetimiz namart gön ýygnaýarlar, ýitirýärler, garnaşlaň azar berýärler. Ýoş bolarmy diýen Allahyň ruhsady bilen. Belki men bir daha da haýranyňy şu Türkmenistanyň barny ayarlagy, zaranyny ayarlagy diýerler, ýöne olar bilen tek erkeklemizden erkek bolýany. Bar adamlar öz nasiyalar ya yeni burada de öz öldürüyorlar. Şu derece yeten tom uzun sonra geldin de sonra edecek de sen özüne kastedecek. Ne için onu bolanı uğraya tarafını gidecek olan yeni bir alt gitmeli. Polisiydi, yeni değildi, hükümet işlerler. Tarafını sen şu derece gelin burada. Yani sonra özlerini kötüyorlar, özüne kastediyorlar, şey diyorum gidiyorlar. Mäli garaga şo bir Rumeniýanyň Çawşesky döwründäki nämesine geldik biz. Şo näme geldik biz. Çawşeskyň soňky nämedine halk näme derejäge getiren bolsa şo derejäge geldik agam biz. Hakiki entägem merwet bolar. Entägem merwet bolar. Bu da hatlar var edin halkyň öýde etmese başga töwereňden hiç me garaşmalar. Eger. Daşarı devlet ya Avrupa di Amerika di yeni di olardan peýda ýok onu gutardy. Olaram hemmeti biz ýaş. Diňe olar biznes. Ya agam Amerikaň ýene ho Ýewropaň 40 min çağı öldürdi aýaly ta delildi Palestinede bir agdan açýam gaýtym kömek etdi şu garşy tarap.
haramlar. Olardan ara näme garşmak gara jelladyn hazırlama olar awal haramda bir Allah'ın näle deden nämesi olar bara. Hakiki. Çağa ültürka üstünden bomba yağdırıp bilen haramda da şu bombalar berip bilen haramda da olardan kömeğe garşmak Hudaý taklarsın. Olara gelmesin o yurduna. Allah olan giren yerine hiç atılık olmaz. Iki yarım mil veri sığınmada veresler öyle nok çünkü görýän dämi diktator bolar, diýmek bolar o ekmeğini ýaltyrýan ekenne menem olan ekmeğini pozup otýarym. Çünkü biz häzir bu diktator ayırsak halkyň pulu halkda galmaly. Doğru dämi? Halkyň pulu halka siňmeli. Ha? Meniň edip gören işlerim maňa ýam-ýamdan hem habar gelýär ýamdan. Käwat Birleşen Milletler Guramasyny zatdy eger doğru bolsa yani Nuran Nayfa sığınma pozitivini bermerdiýen ýaly. Ine şunu verin. Men bir dünýä bir başa bir ölüm diýip ýaşaýan. Siz sığınmaňyz diýip ýaşamak gönemen bir daşda 2,5 milyon insan hem bulun güzün açık giderin. Hem Türkmenistan'ın içinde etip bolsa etçegimiz eder. Bulun güzün açık gider. Gör oturslayın ha. Oturun yurdumuzun özüne helal par ya şu daşka siyasatta özüne helal par gör oturs. Gepleseler adam hukukları, çağalan hukukları bay çağalan hukukunu gorayan ekenin day. Bay 16 min çağanı gömdüňizden ha. Hemmesinin atları wa familyaları wa 16 min sany gömdüňiz gözüň öňünde danim çağalan hukuky. Çağalar gorayan kişi Şweçe daýyn en atasy weh diýse elinden alýar çağasyny. Mesela Şweçe weh diýsin çağasyna. Olum gitsin mektepde aýtsyn men en amatam meni öýde gohetja uşa diýsin falan diýsin gyýrýa maňa diýsin elinden alýarlar. Bay wa hani çağalam kun goraýan laýsen? Demokratiya diýilen zat bar, her döwletiň özüne wararak demokratiya bolmaly. Bir Türkmenistan, Şweçe ýa Gollandiýa bol diýilen demokratiya ýok. O bir jurnalist çağalaryň öldürilmek meselesinde hemmemiz bir pikirde bolup bilýändirsa. Ýok, aýdan her kim özüne wararak bir Türkmenistan döwletiniň başyna geçip diktator bolup bu ümmetdi alay diýip owan sana raketa çolup zyňyp çotaýdy 50 000 adamyny öldürsem Türkmenistanda hamysy medyan aňar ýüzüne taliplerden bäri raket toplasana maňa uşa başlajak bolýan ýa-da pul berýän. Edele bulatlar gurnamak kynmy. Aňarda bäri toplatýan. Ana maňa raket atdylar meni özüm gorýan ýaňdan maýryp taşlaýan aňar gapdalyny. Germaniýanyň bir jurnalisti bir nemeden Arapdan interview alýar-da şu uruş bolany. Şonda näme diýär o Arap? Ha sen ne Amerika bilen Ýewropa diýe biz raga demokratiýa getirjek diýerler, olan diýe biz öýümizde otursak, haçan üstümizden bomba açarka diýipdi. Olar şu uruş ýykan ýumran edip şöyle demokratiýa etmelmişin. Ağam merhaba. Size şerde söylediğim bölüm bağışla. Amerikan Kaliforniya Üniversitesi'nde şu dünya yurtları uluslararası näme diýip bir bölüm var. Şonda da näme var diýdi. Men arada tasarruf näme dinledim onu. Günde orada bulaşmaly 10 tane döwletiň içinde Hudaý taklarsyn Türkmenistan hem Madiýa spesifde. Mısır, İran var diye, Türkiye var diye, Türkmenistan var diye. Türkmenistan hem Suriye'den alyan katılsa. Doğada ne sol Afganistan'a 6,5 min igili ne saklaw etýärler. Şoň üçin saklaw etýärler. O igilem embe toplanıp bir ýerde ýaşagyny Talibandan gorkýarlar. Daga halkyň içine ýaşapdyrlar ýöne. Buyruk berilen wagty toplanmaly ejen şolar. Hudaý taklarsyn Taliban hem gözleýär olary. Ýöne olar ilki spesifik düzýärler, haramlarda da olar. Bilýän o hökümetler. İlki spesifik düzýärler şunýaly bolmaly, çak etýär, sen bolýarlar da özleri öğretýärler şu hawsy. Bolmany näme? Ana şol näme şol? Al-Qaida. Amerikan öz guramasy şol Al-Qaida. Al-Qaida da igilem özleri öğretdiler ha.
ol Hamas, o İsrail'in özlemeden ol. Olan Boncuklarım günaydın. Aleykümselam. Aleyküm Allah selam. olsun düzetçi olmazı ölme, düzetmeli nemetçi olmazı daşınnakı, bu Avrupa değil, Amerika bular zehir bular zehir. Bular içine girdi mi Allah olsun yurdunu başlap dümdür yakudaylakkın bulardan Allah olsun. Siz yaman Bakmasalan her basırsın gatıdaşa soru. gatıdaşa gitmeyin. Günörtü Amerika deydi, yine gördüydü, gatıdaşa gitmeyin siz. Prosto Türkmenistan'ın öz rayetini alın. Daşa yurda çıkıp ne günler çekken rayetini alın. Çağacıklarını, öyünü, işini, özgarını taştakaydın rayetini alın. Men ne prosto aydayın, men özüm daşar yurtta. Yine şu vakt izine çıktım da. Yollaşma operatsiya oldu. Şu tayik gelmedik olsa men anarda barim ölýärdi. Näme üçin gaýtdym, yollaşma agyr ýagdaýda. Şu taýda men şonu seretdirip bilmedim. Gyjaşym yaranok seretdirip bilmedim. Özüm yarawsuz halymda men şu taýyk gaýtdym şolar üçin. Türkmenistan şonu edip bilen ok. etçeğim olan şu var. Etjegem bolanok. Yine de Allah'ım şükür etdiyen Hudaýym men şu taýyk uğratdy. Men ine 1,5 ýyldan näri şu taýda yollaşym bilen çağajyma diňe işlendiňe şolaryň operasiýasyna diýdi. Liçeniýasyna diýdi. Diňe şolary uğratýar. Ondan aýyn şu atçylar bilen gürleşýän, aglaýan. Görüp bilemok çağamy. Näme üçin Türkmenistan viza açtı? Näme üçin Türkmenistan kimlik beren ok? Men 2018-de 2019-da kimlik bada gidip gelýärdim. Her 3 aýdan çağalarymı görüp gelýärdim. Şolaryň ýagdaýyny saklap bilýärdim, liçeniýasyny etdirip bilýärdim. 2 aý bolup gelýärdim. Indi viza diýlen bir belazat çykdy. Indi men çağalarym görüp bilemok. Ertir gyzjygym onkologiýasy çykdy. Berun operasiýa etdiler. Men 3 aýdan beri çağa gyzjygymy operasiýasyna pul uğratýar. Görüp bilemok men şolarmy. Näme üçin Türkmenistan şonu vizal etdi? Kimlik Türkmenlere beren ok etdi? Biz näme etmelini şu taýda? Yine de Türkmenleri hiç yer çıkarmala etdiler. Açsınlar. Vizanı kaldırsınlar. Kimlik versinler. Arkayın gidip gelip birsin. Çağacıklarını görüp birsin. Ayal maşallah men 4 sany çağamma men gidip görüp bilemok. Men gyjym onkologiýa men gidip görüp bilemok. Mecbur şu taýda işläp berýän şolaryň liçeniýasy üçin. Men 1,5 ýyldan beri diňe şolaryň liçeniýasy üçin işleýän ondan aýyn. Gepleseň ama Türkmen halkynyň arkadagy ol. Gepleseň. Başlan bolýan kim görsün şu Türkmeniň arkadagynyň ana evradyna sikdim men. Sebebi näme üçin? Men öz Türkmenistanymda çağajyklarynyň liçeniýasyny men her 3 aýdan men çağamyň kardiologi taýdan ýüregi näli men çağam şu an 17 ýaşynda 26 ýaşynda ýüregi bar. Uly özüne göre götürüp bilen ok. Her 3 aýdan liçeniýasyny almaly men. Şu Türkmenistany aly bilmäsem şu taýyk gaýtdym men. Yollaşım bu şu bilemok men näme deýin men. Diňe şolaryň liçeniýasy üçin men özümi gurlämogam. Men özüm operasiýa geçirdim. Men bilen aşar bir aýym dogly ısanok. Ýene şu çağlarym üçin geldim men. Sen bilen aşak bir aýyň dogly ısanok özüňe bakıcılık edip başka bakıcı bolup görsen sen özüňe bir bakıcı gerek onu. Aynen öyle. Doğru şol. Men Türkmenistan'da kam özüm zordan günümü görýärdim. Ey Allah. Ama çağlarım üçin, yollaşım üçin men şu taýyk geldim. Yeni Hudaýym Buna salyp oturýarlar. Sizler birazcık mert hereket etmek, listovka paýlamak, pakryşka ýakmak, nälelik görkezmek, indi bir hereket diwiziýony etmeli datlaňyzda gorkuşup oturýarsyňyz. Bular halky daýy buna salyp oturýarlar. Bular sizler has beter gerek. Mert hereket edýär hökümet.
sizleri kösemekde de, sizleri gıynamakta da, ayrıçılığa sokmakta da, has kıyın yağday size koydu, özüm yurdun gaymağını oturana görünmüyen yanca koydum, öz körökönleri, ne aylak biznes edip, 400 tane ulu teknika maşiniyle çağırlaşap, yuktaşap edip veren kazancını koydum, size ne hilgini koydular. Men haçan sizin yayınınızı takip etdiyen, ama doğruyum aydayın, Türkmenistan'da häzir güýdäňe, näden dedim takip etdiýärler de aňyryny gıynaýarlar. Bilýärmi? Inni bara amına koydum şu Türkmenistan'yň aňarda takip etsin, niýerini takip etsin. Artyk ýetdi. Çağlarım kösünýär, özüm kösünýär, kösünýär. Men näme deýin? Ýüköje özüm men galdyryp bilem oturmuşum hojalygymı. Deýnisem görüp bilem ok gitsem häzir tapır patyrt edip sport basylýar. Ayağa galalın ya vatandaşlar, davay ayağa galalın. Davay häzir galalın. Ayağa galmaly bir zat etmeli bolanyp. Davay şu at galalın ay. Davay tursun Ine şu atlar var her gün gurlaşylarına Türkmenistan eýdiýär, beýdiýär diýip urun edýärse, şonu wara şunu gurrun edilenine nädip şu dereceden çıkmalı. Şu arada köp gurrun etmeli. Men doğuncuklarım dinlen. Menne bärik gaýtdym hemen ýaşajyk gyz çağama olacağım. Tekin näçinji klasda, 9-njy klas, 17-nji klas gutordy. Bir Samsung nemesine gitdi. Öýdenim çıkan okdy. Diňe 5lik, hime biologiýadan 5lik hem berdinim. Näme diýilýär şol artyk balanmara. Gitdiler o zady. Şonunum diňe birinji ýer alyp gelýärdi. Olimpiada. Olimpiada formatı. Bir Samsung alyny düşdi. Men çağam näli alany. Ene bolman soň şoňuny düşýär çağa. Näme etjegini bilmän soň diňe okuw bilip beren çağam alany agraýak gally. Olawlanam gaçyp gitdi. Ene men näme etmeli? 5 gezek men çağam utonjundan ýaňa özüne kast etdi. Men ene şu taýda men hiç kim içim döküp bilemok. Men ene gideýinisem gidip bilemok. Sebäbi aňyrda pul gerek. Men o taýda şolaryň ýagdaýyny saklap bilemok. Bärde ağlayan, eňriýän özüm ha kesel boldum. Ama gideýinisem o taýda häzir men hiç ile olaryň bejerip bilemok olaryň ýagdaýyny. Şu taýda bolup 5 manat gazanyp men uğradyp bolar bejertýän. Ýöne men çağam şoňuny ene bolman soň ene näme üçin bolanok? Ene Türkmenistan'a çağısını eklep bilen ok. Daşar yurda gitdi. Daşar yurda giden soň çağısı şonýalyk güne düşýär. Salam gelnece. Ondan başlanýar hojalyk bozulma. Gelnece. Erkeliň uruş başlanýar. Erkeliň uruş başlanýar çağıň üstüne. Sen saklap bilmedin, men pul uğratdym. Senem aňarda eýgerip bilmedin, seredip bilmedin. Ine başı şondan başlanýar. Nemme zady? Gelnece size bir zat diýeýin akyl berdem diýersiňiz ýöne bara. Şoň ýaly ýagdaýda hiç kime hiç zat aýtmaly däl o bilýäňizmi çağaň näme üçin kast etýär janyna ol çağaň psihikasyna gaty ýaman täsir etýär. Ol sır bolup galmaly ol. Yani goňşy golamada aýtmaly däl meň pikirimçe ondan çağa öz janyna özü kast etýär. Akıl verdi. Aytman, akıl verdi diýäňiz ýöne bara, menem aýalmaşgala bolanym üçin aýdyp otaýyn size. Dinle bir munçuk dogry aýtdyň, akıl verdi. Men hiç adam diýemok. Çağa bara kakasynadan paýlaşyp bilenok hiç kim edem. Iň ýakyn eje, bilýärmi? Ejedem ýok ýanyna. Emma ejeni üzmäýin diýip hiç sadyň içini döküp bilenok çağa. Maňadam bärde bolam soň sen daşar ýurtda kösenýäň, maňa aýdan oklar gizleýärler. 5 gezek men çağam özüne kast etdi. Zordan alyp galdylar. Bilýärmi? Näme üçin? Eje ýok. Men çağam aýda 2 gezek gurlaşýan. O da men pul uğradan wagtym gurlaşýan. Men pikirimçe bara şoň siz gowy gürleşip bu normal halat diýip düşündürüň men pikirimçe. Ýöne indik sapar ýalňyşmazlyk bu indiki sapar ýalňyşmak bu normal halat däl diýip düşündürüň men pikirimçe aýtdyryň. Men diýjek sadym. Efir paýlaşyň watandaşlar. Ejesizlik. Bilýärmi?
Gıyçağa ece gerek. Bize mecbur bärik gaýtdyas. Bir alaç bärik gaýtdyas. Şu aňardaklarymyzyň mene bara dogry maýdym bir döwüm çöregim tapsam men gaýtjak gel. Çağajyklaryň içine galjak. Ama ýollaşym meraman soň, çağajyklar meraman soň, şolaryň içine pulny tapman soň gaýtdym men. Şu ejesizlik etdi ya şonu bilýärmi? Çağı birden bagyny üzýär. Ýekesiriýär. Hiç kime içine aýdyp bilenok, döküp bilenok. Mamasy zady ýokmu? Halasy, mamasy. Ejem takyryň öleni 3 gün boldy. Ýok. Kaka adam aýdyp bilenok. Ine biziň Türkmenistanymyzyň goýýan halkyna goýýan düşýän güni şul. Iň näçesmi başga zat islämok. Bersin kimlik, kaldırsın bu vizany, kimlikli etsin. Türkmenistan isledik mahalna men 2017-2018-de gidip gelýärdim. Her 3 aýdan gidip gelýärdim. Kimligim bolsun men var hiççilik. Şu 3 aýdan gitýärdim men hiççilik şo ýol kremi neme demokdum, gysganamokdum. Çağlarym gidip görüp gelýärdim, destek bolýardım. Indi şo zat ýok, men 1,5 milyoner berdi işleýän. Men çağlarym maňa zar, men çağlaryma zar. Men şolary hiççilik görüp telefona gürleşýän, ama telefona gürleşdiň bilen çağaň gujoňa alyp bagyryňa basyp içindäki çağaň saňa döküp bilenok, senem çağaňa berjek mehriňi berip bilenok. Ine erwet zady şo taýda. Bilýärmi? Dogry ýöne Durmuşy ýykýan adamyň hojalygyny öldürýän bar zady ine şu bizi vizal etdi. Öze bir saklap bilenok Türkmen halkyny. He. Men şo taýda eşek ýaly işleýärdim. Kafelerde de işleýärdim, power bolup, bazarda da işleýärdim. İşlemedik yerim almady. Özüm 2-nji gruppa invalidmen. Ama çağlarym üçin eşek ýaly yglaýardım, bilýärmi? Ama indi bara men çağlaryma zar. Şu iňlerjesi başga hiç zat islämok men. Şu vizany aýyrsa, he, bize kimlik berilýär Türk. Şu kimlik berse biz çağlarymyzy görüp biles. Ýylda iň bolmany 2 gezek. 2 gezejik görsek, çağlarymyzy görsek biz şoňa bir aýjyk görüp şolary sarılıp şoňa düşünürip bilýäs. Yüzbe-yüz görüşmek, telefonna aýtmak başga zat. Başga zat islämimiz yok biz. Men haçany näşe takip etken dogry maýda bolýardım bilmäni. Bilýärmi Türkmenler kan Türkiýede. Ýöne gorkýarlar gürlemäni. Ol gürlemäni kanyşny gorkar. Ýöne bar şu Türkiýeden ýeneden bir çartınız ameliyat olmak bolar. Şonu hiç adam edip bilmeýärler. Ýöne bir adam 2 adam gitse ana ýok edip görürler. Ýöne çartylyň ameliyat 3-4 tane adam bolup gitse hiç adam edip bilmeýärler şu taý. Burası bizim Türkmenimiz var, gaty gorkok agyzy berdäl. Birazcık agyzy ine hown mara şu taýda men Ankara şäherinde özüm ýaşaýan. Bazaryn geçen hepde bazaryn izine çykdym. 2 sana gyz tejawüz edip öldürüldü. Şoň üçin miting galdyrdy. Ondan aýda ýol boýunça men aglak geldim. 2 sana gyz üçin tutuş Ankara. Men diňe Ankara'da gördüm. Başka İstanbul we Antalya we o da aýalanlar, men Ankara'ny gördüm. Tutuş Siye köprü. Hemme yapyldy. Bir 2 gyzjaga üçin. Bizde tutuş Türkmenistan kösenýär. Negden çağı ölýän, negden eni ata kösenýär. Hiç kimiň gürläp bilenok. Näme üçin? Aňaryk baran soň ýogyny ýanýarlar. Daway hemmemiz galalyň watandaşlar şuwat galalyň. İki sancak gyz çağı üçin men wara men öýüme gelýän çem 1,5 sagatda. Bundan aýda diňe bolmasy. Dinle bir zat barda şu taýda. Aýna men beýlek barda bir zat diýsem dogonum maşgara amma näme diýilýär. Men kamba ýöne gorkamok şu wagt men çykdym. Ýöne wara, bu zatlar wara. Ol bir hiç müňem ýerden ýeka çykanlar. Hemme kişiň kim bar. Bilýän bir adam ol ýöne onu diýjek bolsaň wara, onu bu zatlary goşulmaram däl. Oňa wara sen o galan çağaň ýa ýene
şeydip yaşasak ol häzirki düzgünde entägem merwet bolar. Geljekde hada merwet bolar. Şu düzgünde yaşandan belki yaşaman oldu. Bilenmi? Şu derecede fikir etmesen ay men gitsem Ya davay adamlar davay 50 yaptan belli et. Davay hani ağzı birlik korkuyorsun. Gidelin adamlar. Vatandaşlar biz Twitter'ı Vallahi men gorkamok tutulmakdan amorkamok. Kim? Türkmenistan'a gitmekten amorkamok men. Gitsem çağacıklarım içine gorkyan. Bir köpütüm var hep. Bunun yöngüm şok günümü görüyordum meni görürüm. Angarik var basılmaktan amorkamok. Şunu ayırsak bara kösönç kutorya şunu ayırsak. Çünkü halkın pulu halkta alya. Häzir halkın pulu yegenlere prezidentin özüne tingi otuyor. Ol daşy yol gurda avtoban. Şonu da dolýada otuyor gurban bolun. Ödem dolýada otuyor. Her kilometrine $1 milyon gurup bolýan ýoly $3 milyon gurup durlar. Yani gödöňe ötürýänmi sen? $2 milyon her kilometrden gurdular kisa. Şu pullar halka singdirip bolýar. Sen daşa rutlarda Türkde, Orta, Ukrainada, Belarusda, yok Xitayda, yok Ýewropa diýip kösünip görmeler. Birden adama pul berip Türkmenlere çağırış etmeli. Davay galalım vatandaşlar. Ähli Türkmenlere çağırış etmeli. Men ne çawat ber data berip gelip oturuyorum. 29 iyun'unu çağırış ettim. Üselen ettiler. İkinci sentyabra çağırış ettim. Birinci sentyabra geçirdiler. Bahadır onu moto çoğunu bir gün öňe düşürdüler. Ondan soň 27 sentyabr garaşdyrlyga çağırış ettim. Davay vatandaşlar erkinligimi dalalım diýip 27, 28, 29 3 gün. Oňuny üselen ettiler. Bulan wara diýen günümde üsel. Davay häzir galalım. Şu wagt üselen edi. Däl edil häzir. Edil häzir galsa hal. Giýje 10 bolsun tapad ýok. Galanna Lüboy bereme galya giýje 3 ta galya galsa. Jana degen wara giýjesi günnüzi bolmaz. Men şu wagt çağam wara Mara Ablasnoyda kardiologiyada ýatyr. Men çağam ýürejigi 18 ýaşyny 27 ýaşly çağan ýüregi ýalak. Men çağamyň ýüregi. Men her 2 aýdan gazananym şoňa uğratýan, galanam ýollaşymy uğratýan, ýollaşym prostatit oňurga girýär operasiýa boly. Men näme deýin? Şu açlangaly ýör ýaşawlan. Men öleýinmi? Gyýjym onkologiýa. Men diňe gazananym şoňa gitdi. Özüm hep öler ýaly titrep gorkýan, kimligim ýok. Tutulup gitsem şolara näme bolar diýip gorkýan. Men özümi hiç ýylek düşünemok. Prosto isleýänim Türkmenistan prezidentimi isleýänim vizany aýyrsyn da vizany aýyrsa hökmen bize kimlik berilýär. Arkaýyn çağajyklarymyz gidip göreli, bärde rahat işläli. Men häzir tutursam aňardakylar näme boljagy belli däl. Diňem hemmesiniň maňa wa menden garaşýarlar. Men şu taýda tohum hiç Olatlar haýyş etmeliler. Onu trebut etmeli. Şoň üçin ähli adamlar trebut etdik. Adyňyz näme siziň? Etmeli. Haýyş edip bol näçe wagtdan haýyş edilip gelýär. Ol haýyşyny pyrnamaý edýän adam däl ol. Hiç sadamydy. Trebut etdik. Mäli kagam, ne siz goşularsyňyz. Men şu wagt adyňyzy okap bilemok, gözüm görene oje ağlap men hiç sadam okap bilemok. Ne siz şu taýda näçe adam ýaýyna men aşaňdan okap Bizim tribunýamyzda hiç zat ýok. Ama bizim şu wagtky ýaýnymyzy näden dedim takip edilýändir, ýokaryk barýandyr. Prosto şolaryň azjyk wyjdany çatsyn, wyjdany galsyn. Inonmanna biz adama bizim çekýän günlerimiz birazjyk düşünsünni. Men halkym şunýalak günni kösenýär. Olarda bizden yok, yalnız ýaňyz, olardan bizden garaşma. Şu pikiriňiz siziň ýaman Vicdanly bar, vicdanlylar azajyk olaryň elinden dap gelen o. Vicdanly organ işlerlerim bar. Edil guran tankrap ýatan ýerde ýöne olar azajyk we biri-birini ananan oklar, biri-birini dap aýdyp bilen oklar, gorkýarlar olar. Ama o temmekşi gorkon men dogry maýdyn, men sizi haçan diňe sizin kanalyňyzda köp kişiň kanaly bar. Men takip etdim. Ema bir gezejem goşulmany
Dogry maýdan gorkudan ýaňa hiççilik cesaret bulmadım. Ama şuun ertirdäli bir ürün gyjym onkologiýadan operasiýa edýän, men şoňa kömek edip bilemok, sebäbi ýollaşym çagamdan artanok. Ama şonu aýyrmasalar bolanok. O çagdym şeýler agly 2 sanjak, biri 4-nji klas, biri 3-nji klas, kiçik çagasy bar. Näme etmelini şol? Hökümet tarapyndan hiççile kömegi ýok. Indi şoňa 70 milyon pul sorýarlar. Nerden tapmaly? Nerden tapmaly? 2 çaga ýetim almalymy? Birazcık men näme üçin çykdym? Bizim sesimiz duysunlar. Edin. Näme etdiňiz? Video kamera alýaňyzmy? Paýlaşýaňyzmy? Näme etdiňiz? Edin. Türkmeniň halkynyň şu taýda Türkiýede nädip kösenip pul gazanýany eşdin. Biz ýöne bäriniň bary türkleriň götüni, çüküni men utanamak hiççilik aýalmaşyla men utanamak. Biz nälik şu taýda pul gazanýas, 5 manat gazanýas. He, bu taýnyň çykdyjysy diň ýarsy öýe bar ýa. 700 lira, 700 dolar gazanýan bolsa 350 dolary o taýda näme bolýar? 30 milyon bolýar. Bir aýda yetenek 30 milyon. Normal adam däl. Prosto iyi biçgäňe yetenek. Geýinmeňe aňyrda dursun. Liçenýaňa bakşe. Bu fiyat adam hemmekişten ýaly şu wagt. Hemmekişi seni gördü, meni gör. Men taň aýdyn. Hiç kim ütköşük ýaşanok. Ve şol adamlar üçsük bara ullukan akayan ýaly bolýar şu taýda. Kredit görýärmi? Birden 100 miňlerçe adamyň köçän dollarını akayan ýaly bu neme bolýar? Dolup duran adamlar. Bulary sen ne organ ne ol çiş kurlayanlar bir de ugrajat edýänler olara wapşe tapmaýan budan adam çıkandan soň. Ugrajat etmeň. Arkadaşlar, döwletdeşler, raýatdaşlar, öz türkmenimiz ugrajat etmeň hiççilik ýagdaýda bizim ýagdaýymyzy düşünün. Şu taýda siziň hem çagaňyz bar. Siz öz çagaňyzy bagryňyza basyp ýatýaňyz. Biz bärde her gece yatamızda meňine gyjaşym balnitsatyr gün akşam aglyýar. Ejim can seni göresim gelýär men diýär. Men wara daň atýança ýatyp bilemok. Gyjygym daň bilen aýlýar. Gyzym goýa gyjygym aýlýar. Doğunjum men näme deýin? 2 çagajym ýetim alar öýdüp gorkýan diýip aglyýar. Men näme etmeli? Ýollaşym katedrda. Men näme etmeli? Norana aýtno erkekler negüsün dagar aýtno şu deýän maşgalalarmyda aýal uýolarmyda şolar maşgalany eklejek bolup an ýollaşy hassa çagalaryna hemmesi şoňa here doýatýar. Bulam men gaçak diýär. Bu ýöne mejbur işlemeli. Öýümüm çagamam öwretmeli, gidetmemeli, gidbilemok durmuş diýär meni diýär bäri galmaga mejbur edip dur diýär. Döne şu ayağa alsak şu kötünçlüğün hemmesi deyin ya vatandaşlar. Diňe şu gelinejämiň şu ayarlawanymyzy da hemmemiňki deyin ya. Diňe men näme köşenýän ýöne gaýrat edip çıkın. Çık bolýanlaşman. Norana. Aýa galym. Seret başka bir yurtda üç barmaly yurdun içinde üşen peýdasy ýok taýda. Üşen bilen daglytýarlar taýda. Yurdun içinde üşmeli daşynlar daşynda üşeniň peýdasy näme? Daşynda miting barmal diýen üç barmal bä içinde üşen peýdasy ýok da taýda. İki sana gyjaş öldürüldü diýip bir Ankaran adamsy tutuş Türkmenistany tutýar. Bir iki sancak gyjaş öldürüldü diýip mitinga çykdylar. Bizde näçe indi höwünçük Bayramali şäherine bir oglan çakranyp gullukdan gelip hiç kimden hiç zat çıkan ok. Şoň ene tasa nädip bagry aglyar. Bagry bara gıym bolýanlar. Näme üçin bizimkiler şoňaly bir iki sancak gyjaş üçin näli miting galdy. Ankara'nın içinde. Bizim Ankara'nı alsalar he Türkmenistan häzir daşar ýurda gideni prosto içindäkini alsın şonça da yok. Ama nigiden adam kösenýä ayağa galyp bilenok. Gaýrat edin, bir gaýrat bolmaň, erkek bolun, ayağa galyň. Beýdip
men ağlaýana, men ağlayan canım bağrım ýa çağajyklarym üçin ağlayan. Siz hem ağlayan bolsaňyz gaýrat edip çykyň bir zadyň üst näme diýen men Zady bolar diýen aýaga galnyndan soň bir zady bolar, adamlar esas aýaga galmak gerek. Başlamak gerek. Başlamak gerek. Gorkma. Başlamak gerek esasy. Menine gorkup men näçe sana profil izlerleyen he biz ýaly aktivistlaryň kyny girmene de gorkýadym şolary takip etmen ahir dinaňa degýär çağajyň aňyrda aglap ýatyra gije mamçykam seni göresim gelýär men çağam ýürekden kemçiligi we aglaýan ol beter aslajnenya bolýardy ertesi onara wraçlar aýagy galýa näme boldy gyzym sen ýüregiň beter boldy diýe erwetleşdi gije ejem bilen gürleşdim diýe men çağam meni görübilmän soň şoňuny düşýär ejesini küýseýär men şoň üçin ştaýyk çykdym bolmasa men ölsem çykmaýan ştaýyk menim ýurduma garşy hiç ile kereket edesim geleni ýöne men ýurdumdan çağam beter maňa näl diýen bagrym men Ýeň dogan bilýärmi hiç mem ýurdun garşysynda çykyş eden ok rejimiň garşysynda çykyş edilýär. Men ýurdumyň garşysyna çykyş edemok döneň Türkmenistanymy ölür ýaly köýsýän öz ýurdumy ölür ýaly topragymy alyp toprajymy ishasym gelýär ölür ýaly köýsýän ama edip bilemok şonu men ýurduma garşy hiç ýerek çykdy neme demok men prosto azjyk halkyna gollaw bersin ştaýda ütköş gollaw gerekkä prosto şu wizany aýyryp kimlik berer etsin şu daşa ýurtdaky hemme gaçaklar çağalaryndan çağalaryny bagryna basyp bilmeýänler çağalaryny bagryna bassyn başga zat gerekkä ine ata. Şonun Türkmenistanyň arkada bara hamala halkyň arkasynda durýan da. Şol Türkiýe vizaň öňün ýaptyrdyp, viza bermedi ýala gedip görün. Olam şol gelip gidýär, donjaga, saatjaga berýär, Erdoğan'ı özünün planlaryny, ýetjeklerini, aýtjaklaryny goýýar. Arada Gorunmak ministri gelip gitdi, Reşit Meredow gelip gitdi. Ana şondan soň kimlikleri ýapdylar. Yani bu kararlar var. Özür dilerim. Ya ol iş olara gerek gel ki bir Gorunmak ministri, bir Daşary işler ministri, bir prezident olara Türkçe işlemek gerek gel ki olun Türklüň kimligi mi gerek gel olara. Olun pingine mo. Ana bolýan şo. Şoň üçin şu hökümete garşy gidýär. Habarlaşar eger nemesen özüňiz habarlaşar. Bolýar. Bara. Bolýar tamam. Ana gelin diýýär şo. Yine bizim şu yaşlılığımıza men sesimi eştiresim gelýär. Sizden haýyşym many men şoňa şu wagt iýminna şu yaşlılığımıza näme diýilýär şoňa ýüzlenýän gaýrat edin şu Türkmen daşary ýurtda gezýänlere daşary ýurtda işläp berenlere hiç kim meslek üçin gaýdan okştaýyk hemme kişi ýa bergisi bardyr ya öýüni galdyr bilýänler ya da adam keseli ýaragysızlygy bardyr çağalaryny Türkmenistanda karoçy eline iş bolmadyk gara zähmet bilen hiç kim hojalygyny dolanyryp bilmeýär şunkysyn abi ýerden zaftyrym tapsa abedi gaýgy men özüm başymdan geçirdim men abedi zaftyrym tapdym abedi nämidirin kam 4 sanjyk çağajyma nämidirin kam dip gaýgy etdim şoň üçin aýtdy o keselçiliğe aňyrda dursun men ýüzlenýänim prosto gaýrat edin-de şu daşary ýurtdaky diňe türk däl o neme orsiýet bolsun ýene bolsun şolara gaýrat edin-de kimlik berin arkayn girip Türkmenistana gelip çağalaryny bagryna basyp işläp birsin gorkýarlar dogry o näme üçin gorkýarlar giderlerde gelenok diýerler siz ýola açyň şeýler türkmenler gidip gelip bar ne toşda özleri birazjyk aýagyna galar tirsegine galar ýurduda mallar men ana diýjem başga hiç zat diýjem ýok prosto çağajyklaryň ýanyna gidip gelir ýaly возможность döredin aýyryn şu wizany Salam gence şu atı vara diýen bolýany
Olar da azajyk wyjdan bolsa halkyny beýdip sergezan edip bermede olara yüzlenme oturmaly, yüzlenmämiz bile ýalňyş olara. Bizan ayır, eyle beýle diýip oturmalylar olara. Näme diýeli aýdonly. Häzir olar garşylaýana. Halk olar şu adını Gülcemal bilen Süleyman Türkmenistany ölü, olar ölüsüne saýgysy ýok ya daşary ýurtda ölü oturan türkmenlerine saýgysy ýok. Şu siziň aýdy oturanlaryňyza gynanyp Vidanı da yatırmaz. Hiç de adam etmeýär halk üçün. Siz näme deýin? Ağlan ya birinin pulu yetmene şu jigiňizde bir zat bolsa da Türkmenistan döwleti hiç de etmeýär. Şu gyjygymda aparatsa bolmaly diýeniz bu. Menine aýdy oturan atdaňyza düşünip oturmaly. Bu hökümetden hiç de garaşmalylar. Biz diňe bara ayağa almakdan başga çare ýok. Ol ölsüne saýyp çykan ol. Ben aseret ayağa almaktan başka çare yok diýene bizim Türkmen halkymyzy şeýler gorkuzdylar da inelişne men özüm men 1,5 milyoner ştaýda neçe takip etden ne şu aktivistler biriniň ýaýyna girip bilemok men gorkýan şu gorkudan ýaňa hiç kim girenok. Hiç kim hereket etmeýär gorkudan ýaňa diňe haýyş edip bilýär. Azajyk bolsa da şolaryň çagasy wa aýallygony wa uýasy wa ejem men pakyrjygym mara onkologiýa berip sakyr 25 ýylyň sakyr bolup kösenip bir ampulajyk dizapam tapyp bilmedim bir gecejik rahat ýatsyn diýip men ejem pakyr şeýle bir kösenni ennam janynyň deresi şeýle ýyrtılıp garagan bolup ürkütdi men ejem bir ampula dizapam şuň rahat ýatmasyn diýip özem gün 4 aý kösenni men prosto her gün her saat ölüp dirilmedim men ejem üçün. Ejem üçün ölüp dirilmedim men. Ana sizden şonda da seret, ana siz şonda da şu birin sapar girýäňizde özüňiz aýdýaňyz. Ine biziňe näle ýerimiz şu. Yani şu derece gelýän çak oturmaly däldiňiz. Bir ýyl biz men 3 ýyl tutdum şu ýoly. Way eger etmelär bolsa ýa-da kösenen etmeli bolsa da şu ady. Kösenen etmeli bolsa menem çykmaly. Men kösennim hawa ýol ýapykdy. Hemme kişi deňderman ýapykdy ýöne. Asoňa waka ýapykdy otur Allah oturanlyklaryny gördüm-de aeroportda baryp Türkmenistanyň gelýän adamlary video aldım, TikTok aldım, efir açtım da görkezdim, YouTube'a koydum. Ine siz ağlayalar, öyle bolmadı. Gelip otururlar hadi. Ana şeydip ulu goğuklar ettim men. Yönü bir daha da deyin. Bizim halkımız var ya gıynan sağam. Son kuyu şu sünkünü etkençe savredip oturuyan halk. Şoňa gaharmelyä men. Şoňa gaharmelyä. Şondan soň çıkıp başlaýarlar. Şoňa çen oturýarlar yönü. Şonu etmeň diýär. Gelin ýagdaýyň gowy bolsa görüş. Dur näle gütgözün bilem zok. Ertir näme boljak? Sen başyň bolaşakmy? Ýene biriniňki bolaşakmy? Şu at gowy bolsa bilem ok şonu. Çıkalyň sen arkaňda hökümet durmaly. Sen arkaňda bir döwlet durmaly. Kösenöňde ýykylaňda elinden tutup galdyrýan hökümet onun hazinasy we onun budjeti we salgy dalýar bizden. Ola onu etmek aňarda dursun. Gaýtam sen zagran pasportyňy beren ok. Gaýtam sen kimliklerini atkaz etdirip otur. Gaýtam sen ýoluňy ýapyp otur. İşlemäne öde bir iş beren ok. İşlejege de ýol beren ok. Men şonu aýtjak bolýan. Onuň senin zawodyň fabrikaň baran bolsa görüşmeli şu ýolly. Ola sen garyp eken ýa kösen ýane ekenin. Senin zawodyň fabrikaň bolsa eger halkyňy, watanyňy söýýän bolsaň, şu ýoly goşulmalylanym, ýemiň eliň çermep, girmeli, sarada bolun. Yok, ana indi bize Türkmenistanyň içinden yegenleriň hajiň, şambiň edýän zatdan aýdyp beren adamlar indi goşulyp başladylar. Ýöne näme üçin şunu 3 ýyl öňe aýdyp berip bolýan, etmediler, eden oklar. Çünkü adamlar belli bir derecede gaçara kogara maýlary bar, günü geçip dur, sabr etýärler şoňa. Şoňa şükür etýärler de oturýarlar. Son etmeň adamlar diýäs bolýan, ýok. Ha sen gelip aýtdyň, sen aýtmadyk bolsaň biz seniň şolary ýagdaýda ediňiz, bilem zok, sen ýaly bir watandaşymyň bardygyndan hem habarymyz ýok, problemaňdan hem habarymyz ýok. Şonu başga da watandaşymyz gelip aýdy bermeli bolýan. Aýdan oklar. Biriň efirlemde gelip, ýok, ona açsalan wamy, aýna işdi kösenip beren wamy diýýärler. Ana gelip sen aýdyp berip oturýarsyň tersine. Ýöne şo wagtlar gelip aýdy bermeli bolýan. Ýok, şu çekinişip korkuşup otur. Ondan
Gelecekte yüküm yok, yıkılsa havarim yok edeceğiz biz. Ya da bana değmeyen yılan, 1000 yıl yaşasın edeceğiz biz. Ana şoň üçin Gorkmaň. edeceğiz. Doğunca bir mınç garaş. Gorkmaň, hiç zatdan gorkmaň. Gorkuň, çağaň men 4 edek, 5 edek çağam özüne kastetdi. Şo çağam giden olsa ana şo wagt gorkuň. Çağajyňdan diýňäňe ana şo wagt gorkuň. Men şo wagt 7-nji etajda işleýärdim. Men günni çağam ýazan mesajlaryny okuýanna eje diýip men sen ejesizlikden çağa şo ýola düşýär. Ejesiz kaka doğru kakadan badır. Ýöne kakan berýän mehri, kakan berýän maslahaty gys çağa hiççilik ýanaşanok. Eje öz ýerine eje. Prosto ejeň mehri, inlerçi ejeň mehri etino. Men 7-nji etajda işleýärdim. Her gün çağamyň mesajyny okap, men her gün balkonyň şeýdip aşak sallaýardım özümi, ýene ýzyma 4 sancak çağamı düşünýärdim diýeni ýzyma gaýtdym. Men çağam ýadan ýazan mesajlaryny okap, aglap, bara dayanıp bilemokdum. Eje sen men taşlap gittin. Eje sen men sensizlik etdin. Men sen yok, sen yok eje diýe menem yok diýe. Ejeden aýrylmak gaty erwetsat eken çağ üçin. Bileňizmi? Hemme kişi çağalary başka çadır ama men çağam bilemok hemme kişi onyal däl bolmagy mümkin. Ýöne men çağam aýrylyk görmedik, öýden çykmadyk. 1-nji klassdan bäri atleşni okan çağa. 1-nji klassdan bäri olimpiadalara gatnaşyp 1-nji ýer alan çağa, diňe okuwy bilimini özüni beren çağa men yaman ýola düşdi. Yaman ýola düşdi diýerkende erwet ýola düşdi däl. Prosto ejesizlik, kimsizlik, ejesini öwrenen çağı da öýden zatdan çykman çağı ine şonýalyk bolýar. Men mehrimden doý bilmedik çağı göresi gelýär. Şeýtme çağalaryny ejeleriniň mehrinden doýurun. Mehrinden geçirmeň. Hemme zadym şu Türkmenistana ene prosto alın şu Türkmenistana näme bokçuksu hökmanya ejesi kakaz diýmeýin. Kakasam rol oýnaýandyr. Asnawnoy gys çağı, oglan çağı bolsa da eje rol oýnaýar. Ejesi türkdedir ýa-da şar ýurtdadyr. Men aýdaýyn şonu. Ýanyna dälir diýsene o. Esrat ýanyna dälir. Men şu 3 çağam kösenýär ýanyna bolma. 4 ba 4-nji meni de azjyk näme olsa da kiçirek oýnýar, tozýar zat etdi. Ýöne 3 sanyk çağajygym eje diýe agly gün akşam gitmeler şu taýda bir döwüm çöregimiz tapardyk. Ýöne günümiz görürdük diye. Ýöne çağa düşünürip bolanokda şu gün tapdym, ertir tapdym. Tamam, bir döwüm çöregimiz tapdyk. Ama ertesi gün inesiz ýaraň zoga ne gyzym şu balnitseter Mara Oblastnoy kardiologiyada ýatyr. Men gyzymy şu $500 çykaryp otyr. Türkmenistana men nerden alyn şu çağamy? Ýüregi şu gyzym men 17 ýaşynda 26 ýaşlyk ýüregi uly. Men nerden alyn şu çağamy? Nerden tapaýyn men? Bir aýymda 20 öňce men ýurlaşmy oňurga girýje sip bilenok. Ne afet bağışlarsyňyz şu adam kateterli polny bilin aşak ayağı inçelip ısanok meydany saklap bilenok kateterda. Men 4 aýdan bayramalda ýatyrdym, marda ýatyrdym, aşgabatda ýatyrdym, çerjoda ýatyrdym. Hiç kim keterini bilmedi. Diňe grije dik koydular. Grijesini aýyrtdym. Henidem kateterliyor. Men bir döwüm çöregim tapar ama bular liçenýasynyň pulunu men nerden tapaýyn? Döwlet ýoksa ýa arkamyzda. Döwlet ýok. Inlerce şonýalyk bizim balnitsalarymız mutda. Näme üçin şonu pul etdiler? Keşke şonu pul edeni bilen şu bizim Türkmenistanymyz şonu götürüp bilse. Etmeliler şonu pullu. Yurduna göre, halkyna berýän aýlygyna göre, halkyna berýän işine göre, şoňa göre pul etmeli. Gazymyz mutdy, togumuz mutdy, suwumuz mutdy, hemme zady pul etdiler.
Men şu 2 ay gazananymı diňe şolar ýapdyrýan, galanam liçenya berýän. Men çağılarım, haçan men öýüme baraýyn, çağılarym içine baraýyn men. Men kime derdim aýdaýyn? Edin, zapis edin. Ýaýradyň men gorkamak inni men çağlarynda men hiç satanam gorkamak men çağajyklaryndan maňa ne kakamam operasiýa 1 euro işlänok ona aýyryp zyňdylar. Oňadym 2 ay boldy. 2 aýlabam drenajly ýöredi iriň akyp ýatdy. Onu näş günden näri tikini ýapyldy. Tağandan, maşkalandan eri zat barmay, ondan soňam gorkup Men onu bolmaýar. canma diýen soň çykdym. Edin, zapis edin, ýaýradyň men gorkamak. Gelip şu ýaşaýan ýerimdenim ýygyna kisinler. Men Türkmenistana gitsem çağlarym için hiç satanam gorkamak. Ama Türkmenistana baram soňam men arkaýyn oturmar. Galmaly bolsa, nir gitmeli bolsa da giderin. Çağlarym üçin men wara janyma berin. Ýöne hemme zat boşuna bolmasyn diýjek bolýar. Gaýrat edin. Hemmeňizem ayağa galyň. Bolýa. Niçin galdyrmaň? Iş eliňizden gelýänçe zat wyjdanyny diýin. Wyjdanyny oýandyryň. Wyjdan diýilýän zat musulman halky bolsa hemme kişiden ba wyjdan. Wyjdan, şu wyjdan ba bolsa şoňun çağasy ba, ejesi ba, kakasy ba. Bizim sesimizi, içimizde men şu wagt diýäne, men aňarymda şeýler alyp gelýär-de. Men dilimde dä bu zat. Canım, bagrym ýanyp gelen soň gürleýän. Men özüm leşne aýdyn Bayramaly şäheriniň raýaty. Men özüm Aýtma hökmanda, aýtma gerek geldi. bilsinler men gorkamak, tapsynlar men baňyrda kim ma bolsa prosto men birazjyk bolsa türkmen halkyna da kömegim bolsun diýen. Men ýalyk aňlap, eňrep, kösenip beren eni ata kän şutaýdy. Näme bolsa da maňa bolsun ýen soňuna näme bolsa aç. Может, поддержка bolar. Men ýygnalaryn giderin, men gorkamak. Näçe ýyl türmedi. Может, arkamda, ýzymda çağlarıma podдержка bererler. Hiç sadam etmezler. Podдержка demezler. Ondan aga hiç umydum bolay ýöne. Yo, olur ýalak sen gowy niýetli bolsaň bu hökümet bu ada çenni ýurdu düzertdi. Ha biz ýurdumyzda begenip ýaşardyk da hemmemiz beýdip aktivistam bolmazdy. Beýdip çykyş edemezdik. Ýurt gowy bolsa halky bilen bolsa hökümet başdanlary wyjdanly bolsa. Doğanca men sana aýdaýynmy? Bizim türkmen halkymyz gaty gorkak. Sen aktivist bolanyň ulenäri 2 ýyldan bäri bolýan ýa-ni ha? Kim çykdy? Aýdaýda. Kim düzeldi bildi? Bildi taýyn aşyň eýesi bolýan köp şondan ol bizim günämiz däl ki ol. Bizim Yok sen günäň diýemok, sen wara bizim türkmenimize bolsun diýen sen emoş men ýalyk bir ýananyň biridir. Seret bular taýyn aşyň eýesi köp bizde. Ýani sen görüş, o görüş, bu görüşdün näni men elimi goýmaýyn, men hiç ýylek gokda da görünmäýin, galmagalla da görünmäýin, meýdana çyksalarym görünmäýin ýa onuň ýurt dölse-de diýe gaýmagyny ýeýin ýa. Ölemine Amerikada, Ýewropada kän şolar. Türkmen şol gaýmagyny ýejek bolýanlar. Näme üçin şolar kän? Evet, şu Amerikada, Ýewropada müňlerçe, 10 müňlerçe türkmenimiz bar. Näme üçin olaň ses çykanok? Näme üçin olar näme üçin gorkýar? Bolýa Türkmenistanyň hostlaryny çağırpmyşyn. O bir kanun. Sen diýip bilýän. Senin meniň edenen işim üçin sen meni çağırmalyny, meni tapmalyny, maňa soraw bermeli. Sen men edenen işim üçin ejemi, kakamy dowany çağırmalyny turlay bilýär. Kanunam ýok bolýaly. Şoňa da düşündirýän. Ejesine kakasyna ilki düşündirýän. Men şolar ýaly iş etjekdirin. Sizi çağırsa, siz şonu ýaly diýänsiňiz, gidýän alsyňyz. Gelseler maňa aýdyň diýip düşündirmeli. Ýok, ona meden oklar. Awa. Ejeler dämi şu ejeler kakalar dämi şu çağırlar kösäp oturan. Ejeler bilen kakalar da şu görüşmek, girme, goşulma diýip oturan, elinden çekip oturan. Şolar dämi onuň biz näme şolar diňleýär? Şolar dämi halk maslahatynda sakkally ýaşulymyz, mamalamyz barıp alkışlap, näme prikaz çykarsa gol çekip gaýdýan şolar dämi? Näme üçin biz olar diňlemeli? Olaň ne sagyrýarmy öz çağalaryna, daşarutda şeýdip gör, agtyklary çağalaryna. Ne sagyrýarmy? Agranok. Agyrýanam bolsa agyrdyk bolýarmy şu şeýdip, goşulma, görüşme,
Dime dip elinden ayağından çekip otur. Ödem ha işlemeli oluyor 12 saat, 14 saat. Leşne şolların ara den yarısını 50%'den 50%'ın nenesine aydayınma 50%'da bir alaç şu aylığımdan kesilmesin ahir yaşta pensiyamda işlemeni bana ne pensiya yaşı yetti ama sen yoğun yanyalar borlu 2 milyon 500 pensiyan alyan da yat gömüllü öyüňe ama işleyen olun şolların götünü näme diýse hawa diýen ol neydi gitdiyse bolýa diýen olun näden de 6 milyon ýene üstüne minýär bilämi şu 6 milyon üçin çağajyklary üçin şolary hawa diýär ama käbiri şu hawa diýmeýänler ama olaryň biýalaş diýär bilýärmi men şolary baryny tanıyan mene mara bilmän meňleşne ejem türkmen dili edebiyat molumy ne özü 48 ýyldan beri molum bolan adam insult geçirdi, sahir geçirdi, gepler bilmedi, kalyaska 7 ýyl kalyaskada ýöredi ama şonça ýyl molum boldy diýip Türkmenistan şuňa bir sanjyk zizapam bir günjük şul molum näçe çagan okutdy diýip bara bir sanjyk bir ampulajyk zizapam berbilmediler. Men ıglamadyk yerim almady. Maraçen ıgladym. Nirde neme aptek bolsun. Ya. Hökümet şon ýaly, ana hökümet şon ýaly wyzdandy. Ýene de şoňa dymmak bilen gorlaýaňyz diýip men näçe edek aýdyp otyryn. Dymmak bilen gorlap otyrsyňyz. Dymmaň ýurdun içindäki enatalar sizler gyýgyryň, ok edin, sizler baran ýeriňizde bu gok tuduruň diýäs. Gaýtamy enatalar çağalaryň elinden çekýär, oğlum goşulma. Biziň aktivistler anny köpsi etçe ol diýdi. Ejek hakaten etme diýsen diýber ol diýdi. Men etçe olsun diýdi. Etçek diýdi. Men bilýän näme düşün dogurdy. Yaşım 20'den geçti dämi? Bolly men swobodny adam diýdi. Kanunum şol niýet. Sen 18'den geçdiň dämi sen swobodny adam. Sana eliňe Türkmenistan pasport berdirdem, Zagram pasport. İslam ýurduňa gidip bilýän 18 ýaşaňyzdan gidip bilýän. Diýmek sen hiç kime garaşsyz adam sen. İstesen görüşersin, istesen şu ýolda ölersin, ýöne sen öz erkin, öz pikiriň bolmaly. Ana. Şonu enatalarymız ýadyram 30 ýaşap, 40 ýaşapam henidem ejesiniň kakasynyň sözünden çykybilmeýän çağalar bar, henidem. Çağa diýen men olar. 30 ýaşda da 40 ýaşda da ejesiniň kakasynyň sözünden çykybilen. Ana şolar çağa intedem. Sen 30 ýaşdaýan, 40 ýaşdaýan, 60 ýaşda dejesiň sözünden bizim Türkmenistanymyzda ýaşasaň 70 ýaşda da eger ejataň diýil bolsa şoň sözünden çykyp bilen ok. Tamam, ene ataň sözünden çykdyň diýseňem bizim näme diýen men wara näli ýüzlenjegimizi bilemok. Prezident diýilýär-de, prezident diýilýär. Şoň sözünden çykyp bilen oklar. Naseret Malik Allah'ım radif diýip bir student oğlunmuz var. Seret 23-24 ýaşyndaky oğlun Rossiýada student. Muňa ejesi kakasy näçe edip çykma oğlum, goşulma oğlum diýdi. Bu goýmy etmedi, dinlemedi. Şunýalyk bir ýal TikToklar açdy, efirler açdy Malik Allah'ım radif. Soň ana şol oğlun Türkmenistanda Rossiýadan Rossiýa howklýar. Çünki diktatorlar bir-birlerine hyzmatdaşlyk edýär. Şo taýdan arkaçýarlar. Şu türmede otyr. 12-nji düşhanada Lewapda türmede otyr şol. Ýene de başga da syýasy tutsalar bar şo taýda. Nesip bolsa şol oğlun gahrman we geljekde de Türkmenistanda ýokary wezipelerde işleje oğlunyň biri ana şol. Geljekde. Şol oturmaz. Olu da oturmaz ýöne şol şu halk üçin görüşdi we şu halk üçin student oğlun gitti de türmede otyr şu var. Şoňa meňdeş bir giden başga Farhat Gurdiýew, Roshan Kalaýew, Teymerde Allah verdi iftikdir vardı, ol girdi çykdy. Soň maksat näme iftikdir var. Bar da karoçy oğlanlardan tutulanlar girenler. Duran Nipur oğlan var. Ana halk üçin ýa türmäge girip otyrlar. Toýst şol oğlanlar geljekde hökümany suratda kompensasiýa alarlar halkdan, hökümetden.
hatta döşünü yaş başında şu hökümet şu nikılsın bir hepta garman şol olanları halk maslahatynyň zalyna getirilip şo taýdan döşünü medalla kılınjak olanlar ana şo gahrman adyny aljak olanlar şolar. Çünkü hakikatdan hem gahrmanlyk görkezdiler. Şu türmäge girmeler bolsa, ölmeler bolsa girdiler, görkezdiler. Toýst biz şolar ýaly gaýdusyz iş alyp barmasak bu hökümet özüni allatmaýarby. Nädip allatsyn? Milliardlar pul gazanyp otyrar bu ýurdun üstüne. Hökümet oturan bolup. Türkmen halkymız var, nämeden gorkýa? Diňe çağalar üçin näse, häzir men işle men özüm üçin gürleýän. Men özüm üçin gorkamak, men ýygyna aksynlar bassynlar, ömürlük bassynlar. Ýöne aňyrymda häzir men işläp 5 minut gazanmasam ýolaşma 10 ýaly çağaçyklarym 10 ýaly. Men häzir maňa bir zat bolsa, men çağaçyklarym kösenýär. Şoň üçin men gürläp bilem okdum, ama gürleýän. Gürleýän sizem, gaýrat edin. Bolýa ýurda garşy gürlemäň, men ýurda garşy gürlämok. Azyjyk çykynda wyjdanyny oýanyryň. Ýaşulymyň. Ýaşul dik gürlämek, ol ýaşulam däl. Mendenem kiçol. Men aktyk görjek bolup otyryn. Mendenem kiçol. Ama birazjyk wyjdanyny oýanyryň. Может быть, musulman çağısy bolsa wyjdany bardyr. Onun çağısı var, enesi, atası, kakası, evrady vardır. Oyanır. Men özüm leşne, Türkmenistan'ım şeyle bir söyleyenle, şu Türk dilyanın ınanayda yekaca daşını okşamdan tutuş Türkmenistan'ım bir yıllap aylanıp tutuş Türkmenistan'ım okşarım goğuryan. Şeyler Türkmenistan'ım goğuryan. Men häzir tutur olmada gynanamok. Bir döwüm çörüğüm tapayın aňyrymdakylar sagdyn olsun. Men wara hiççile gynanamok. Şu gün gitjek öýme, çağaçyklarym içine. Men diňe keselçilik üçin geldim şutaýyk. Aňyrda gazant bilemok sebäbi. Çağlarym keselini. Ýöne gaýrat edin, gorkmaň. Hiççilik tutsunlar gitjek öýme. Ölmerin. Çıkarın aňyrda da giderin ıgnamaly yer bolsa, kakmaly gapy bolsa, kakar. Может, men ýalyk hemme kişem edil on ýalyk wyjdansyz däldir, badyr içinde wyjdany. Sana düşünjek, medisinada da ýene-de sana düşünjek, ýagdaýyny düşünürseň hiç kimem ne diýsem kam baran däl diýjek bolýanlar. Bana ýaýalar neme diýerler? 10 ýaşylla diýe oýanmadyk wyjdan ýa inne oýanarmy ka diýe? 17 ýyllap oýanmadyk wyjdan inne oýanarmy ka diýe? Oýanor. Şu wagt men çykdym. Çykyn, gürläň. Şu wagt siziň ýaýnyňyzyň kim? Nuri. Diňe Nur däl. Men kän ýaýyny takip etýän ýöne giremok. Muny näle girjek? Çykyn. Biziň ýaly, şu ýalyk Nur ýalyk, Nur agam ýalyk aktivistleriň ýaýyna girin, gatnaşyň. Etsinler video kamera, paylaşsınlar TikTok'da, YouTube'da. Men gorkamok. Ölürsinler men çağaçyklarym üçin. Men ölmäne de taýyn. Ýöne eger men öläýem dedi, aňyrda Türkmenistanda men çağaçyklarym bakjak bolsalar, seretjek bolsalar, hemme zatny üçin etjek bolsalar, men häzir öljek. Häzir öljek çağaçyklarym üçin. Ýöne çykyn, gaýrat edin, gürläň, beýdip, aglap, eňrep, hiç de gazan bolýan. Napaýda ýoksa ne bilýän bolýan. Ine şu taýda men häzir 1 ýyl işledim, 2 ýyl, 3 ýyl, 23-5 ýyl artyk işläp bilmeýänsin şu taýda. Ya 2 ýyl tuturup gidersin, ya 3 ýyl 23 çağaçyklarym göresin gelip, ya yaraman, ya şu taýda ölüp gidersin, ýa-da öýüňe çağaçyklarym üçin gidersin. Bolýa 23 gidersin Türkmenistana. Ölmesem. Türkmenistana näme garaşýar saňa? Invalid bolsaňa 2,5 milyon invalidniň garaşýar. Bolmasa da eşek ýaly, ya o kafede işlersin, ya bazarda söwda edersin. Bilimin yok bolsa, bilimin bolsa da eşek ýaly moğolumçylyk edersin, ya wraç edersin. Ondan wraç bolsaňa dilençi. Bilýärmi? Dilençi men gyjyjymyň onkologiýasy bar. Ine lişna men gyjyjymyň onkologiýasy bar, bir wraçja barıpdyr bolyn. Sen ölýäň diýipdir. Ganyňa geçipdir diýipdir. Ertir plançy milyon getirdi. Ertir'in özünü, ertir dälini bir 2 günün içinde operasiýa etmeseň, sen ýol ýok, hemme badyň aýyrmalypdyr.
Men bir tarapdan ağlayan, ol ağlaya, gıycı, doğanım ağlaya, şeyler ervet stresi girdi. Ine men şoň üçin şu taýyk girdim şu wagt. Geçmiş olsun Yaman doğan. ervet durluk. Onsoň bulvara gitti. O vracı Levava gitti, Mara gitti. Karoçi 8-9 vracın yanına gitti. Hiç kimin gepi dengele nokta. Hemmekşi pulun oruna. Her doktor bir diagnostik koýa gerek. Her o. Bolmasa analiz hem eline onkologi dip yazılan analiz eline hemmekşi bir zat bire yok gaýgetme vicdanlara yok häzir matkan amaýyryrsın onuň amaýyryrsın gulýala gowolursun wagtyna geldin ýüz tutdun diye bir de ganyň adam geçipdir näme dipdir plança milyon berýän men häzir seni hemme zadyň aýyrýan sen gulýala korkutýan diye. Şo ganyna geçmek diýmek näme gerek? Oja sen ganyna geçmek diýmek seni gorkudyp adam näle gorkak bolýar şonýalyk ýerde. Häzir sen öýüňi satmaly bolsa sen özüň üçin hiç kim öz üçin göreşenok çağajyklar üçin häzir ýetim masa kim bilen kimiň eline galjak ol. Näme onu görjek o çağa belli däl. Diňe çağajyklar gözüňden geçjek. Şoň üçin beş pulny bergedir öýüni satar, maşyny bolsa maşyny satar, şoňa berer. Meňim gyjym jaň etdi-de aglaýady. Onjum diye maňa şey diýdiler diye bir wrajyň ýanyna bardym, ol ganyňa geçipdir. Ertir gel bir on operasiýa etjek diye. Men näme etjem lemoga bolýar men operasiýa ettirdim. Matkam hemme zatma ýertim ama ganymda nädip çykarayn diýip aglaýar. Näme üçin şonu diýe? Beýle wrajyň ýanyna barýar. Yok jym sen mara ganyň adam geçme. Gan nereden çykdy diýe. Eger gan bolsa sen ayakda durmaly, kravez etmeli. Bizim wraçlarymyz görýärmi? Men diýjek bolýanymyň sebäbi hemme zat pulun üstünde. İnlercesi şonyal ağır balnoy padjeşka verilenok ama şon pulunu aljak bolýarlar. Prokurora da barsaň şonyala. Prokurora da her bir zat bilen işin düşse men seni basjak diýip pulun alýar. Taýyeta barsaň hem taýyet men seni basýar diýip pulun alýar. Kim ananmaly nüştaýda? O komitetten tutsa näme bu siýasata goşulypdyň men seni basýar 20 ýyl oturýan diýip ol şeýdi korkudyp alýar. Ay doktora düşsem ölýän diýip pulun alýar. Kimin anmaly? Geçmiş olsun ýöne bara. Şu akkan neme kanna geçen olsa şu akkan bolýam, akkan bolsa bara. Ol nemetçe. O ayakta gelip ýörkänem bara bildirden okkan. Soň näçe kişi kan goýberýär, bölerim kim kan goýberse de o näçe kan goýberdilerini neme akkany öwürüp durýar ol. Şonyal ketel bolsa indi ol kanser ketelgen Google'a yaz şonyal mesele goýupdy. Donjum. Ýöne şol akkany öwürlen bolsa şo hiç çaresi ýok. Donjum ýazdym men. On hiçile ganna geçen ok men diýjek bolýanym biziň türkmenler şeýle bir pese düşüpdir. Hiçile adamyň janyny ine şuň çagasy var, şu men gyjym aglap otur. Men ýagdaýym düşündireň diýä bolyn. Yok sen ganyňa geçipdir, operasiýa etmeli, edip pulunu almaly. Düşünýärmi? Ama Levava gitdi. Ine şatyrdyk gurulýarlar Levava. Men gyjym Levava gitdi. Hiçile ganyňa geçen ok. Prosto şeyka matkada onkologiya va şeykada va o da matka ýaňy sıçrap baştan matkaňam karoçi jenski taýda nädir hemme zadyň aýyrsak beter organyňa sıçramanka aýyrsak gowolýar diýe. Ine şatyrdyk gurulýarlar gyýdyň skeni bagyşlaň bolýan ara şatyrlar näme bolsa da wyjdanly. Diňe şo Levap şoňa dogrusyny aýtdy. Biziň Mari Aşgabat hiççilik doğrusunu aýdan. Diňe yalan sözläp sen bolmadyk zadyňy bu beter edip seni agladyp eňredip sen operasiýa edip pulun almak biziňkiler. Ama şoňala etdiler. Bizigim bu meseleni bara başyndan başlamaly. Inni prezident bolmak üçin bir adamyň janyny alyp öldürüp geçen adamyň bu kirli wyjdany nähilek dolanır, yani baştan başlamaly bu meseleni. Şu adını daşary ýurtda bara näçe tan adamyň ine meniňem pasportum bitdi yani. Bitdi.
Qaçaqallyk hiç jerik çıkıp bilemzak psikolojimde artık bozuldy. Bunaldy artıkla. Inne bu kadınlar arkyn otur yani. Sen her gün 5 wagt del 50 wagt ommalt namaz okusaňda peýdasy ýok. Sen öz hakyň hukugyny talap etmesen. Häzir 17-nji asra mara Magtymul ara neme Magtymul Şahyryň kakasy neme Döwletmämet Azady. Ola mara wagtyna aktiv bolan şu hak hukugyna bir kitap ýazan ýa-ni. Be neme Türkmenden bunyaly garyp, unsuz, buğdaysız gallanny, Kızılbaşlar gelip talaýany hakyna. Şola mara şu 17-nji asyrdan näri biz garyp ýaşaýak ýani. Indi şondan gelip 70 ýyllap orsöwür biz gowy ýaşadyk da bizler. Indi 2 san diktatorun aşağına edillik. Indi biz neme aňrymyzy neme diýip gelýän boly? Şu 70 ýylymyz gowy ýaşapdyrsa. O aygıtlarında Inni vara şu vatandaşlar vara vatandaşlar sesin çıkarman oturuyor bu katil vara başımdaki katil ola mara vatandaşlar yitjemi ölüyemi pasportlar bitjemi adarına da del yani Näçinji? 84-nji Seret men 84-nji ýyl. Men 84-nji ýyldan häzir aýdan men size näçe wagta çelnim men hiç ýylyk 81 aralyk. Men 84-nji ýyl borsam mara dogry Ors Soýuz döwrüniň çagasy çäkel bolsa gördüm dogry. Men gitdim gije turup çöreğdim durýardyk ýardy bu hankadan ýadyma çöňüp alýardyk. Ama balnitsalarımız mutdy. Kesel bolsaň arkyn sen girip ýatyp içenýän alyp bilýärdin. O döwürken keselem ýokdy ýa bu keselem ýokdy. Hakyky ne sahyr dedi, ne zop dedi, ne onkologi sebäbi mutdy bolsaň öňüne alyp bilip sehelçine içiň sancıladymy barýardyň, içenýän alýardyň, öňüne alyp bilýärdiň. Inni adamda bir köpek bolmasaň tekravij edip ol metastazy berýänçe çağajyklarynyň agzyndan kesmejek bolup eje pahyr insonky derejäge getdi. Men prosto meňne şu gyjym şonýaly onuň näçe sana garnaşlarym ine holardy 82-nji ýyl beri gitdi şonýalak bolup 78-nji ýyl beri gitdi öz garnaşlarymyz. Onsoň 77-nji ýyl ine ýaň ýakyn gitdi. O da onkologiýadan gitdi. Hiç kim şu çağajyklaryň agzyndan kesmejek bolup balnitsa bermäni pul bolmasaň ine men liçne özüm şu taýda yaramok. Men öz owma yani. Biz vara ini yarymda psikoloji bolduk, yarymda kesel bolduk. Indi gaçakgalyk pasportymyz ýok, wadymyz ýok, bir itiniz biten adymyz ýok da. Indi biz näme etmeli ýa? Meni 3 aýdan beri men diýen adam ýatmasa näme bolýar? 3 aýdan beri saat dangdan 5 diýmeýin 6-da ýatýan 8-iň ýaryna turýan 1,5 saat ukym ýalýan ýalamak hiççilik 5 aýdan beri men ýatyp bilemok. Näme üçin? Uku derman al özüňe ziýan etme ýatyp bilmesen wara. Men uku derman aljak pulumy ine diňle. Men uku derman alýan häzir şu taýda näçe lira? 300 lira bolýarmy? Paşty $10 ýapdy. Men şon çağlarym urudanym gowurýanda şeýdip ene pahyr ölüp gitdi çağlar ene kösenýär. Özüne dözmän. Men Türkde işler $700 aýlyk alyp men özüme dözemok. Soň gödüňe Türkmenistanyň aklary näetdi? Diň aýlygy ýaşap berenler näetdi? Molumma. Inne o şey ýany hani şirketlere mara inne yürüytü şirket açtılar. Şirketin üstüne pul kazanmalı inne biz. Olar yani. Inne biz şirkete yani özümüz pasportymyz şu taýda almaly. Biz hakyna seretsen. Inni şu pasporty uzatmak üçin hem şirkete pul vermelimi yani. Ya gelen ýagdaýymyz yani. Näme etmelinni? Men wara edin gayrat edin takip etdiňizmi näme etdi?
bize var ütköşük zat gerekke doğuncu. Bolya Türkmenistan'a näme deyin? Türkmenistan hiç kim işler dedi bilmeye. Dine Türkiye gelip Türkiye'yle Türkmenistan saklaya. Türkiye'yle Türkmenistan'am saklaya. Prosto bize kimlik versinler. Gidip çağacıklarımızı görüp yine iyizimize gelip 5 manat kazanmanmadı. Hiç kim ara şu kimlik olmasın gidip bilen yok. Hocaluğum şoň üçin bulaşya, çağalarım. Kimlik verseler on soň sen gararsın da yedi ýeriňden çağan gelir da ýene şutaj. Onuň näme dowam eder durur da hemme zat onu näme etçe onu. Şu var hadi Türkmenistan'ın sen al he 70% Türk'te. Türk'te ya oğan diyenle oğanla diyenle ya Dubai'de ya Orset'te ya Belarusya'da ya Azerbaycan'la 70% Türkmenistan'da var bırak çağı var bırak garrı var olarım elinden hiç sat gelen ok dine Türk'tekiler şu daşar yurttakiler hareket edemese başka hiç kimin hareket edip bilmeye kimlik veren bilenem kimlikler gerek gel bize yurdu düzelsin şu sen kimliğin olanla näme şu kıydın gowralygy alypdyr sen dogry däm ya Gülcemal sen Türk'e aýtdyň kıydın gowralygy al o Gülalek gence Türk'e aýtdy kıydy öllü ýene de näçe san çağa ölmeli ya zaýalanmaly sen kimliğin olanla näme sen bäri işläp bakan aňyrda çağalar ýalňyşlyk etýär ölýär kimlik hiç adam gerekke yurdu düzeltme bir iki sany haramlary aýyrmaly başga çäre ýok ortada. Sen olar vara indi vara sen aýryp bilmeýän. Aýryp bilmeýän diýen zat olar vara uşu çağalar ölýänşip durka. Gördüm näçe çağany höwünjüm bayramaly nemede öllü. Näme gurlukdan elen oglan jölli. Buluja kök uron sen bunyň eýtseňem beýtseňem sen nenem men nenem ýokardakylardan güýçli sen hiççilik bularjy aljak derejesini ally. Prosto indi bradyjyk bolsa da sen onu aýyr bilmeýän. Näden dedim? Prosto vicdan oýunsyn. Vicdan oýunsyn. Del bir katil. İndi bara şol doktor bara öň ölenne de Niyaz ölenne de telewizorda çykyş etdi. Ýüregi gowy pilni ýaňy dakdyk diýen ýaly etdi. Ýüregi gowy işleýärdi. Ölmäge imkany ýok diýip çykyş etdi şo doktor. Ýöne halyk agyzyna açyp oturansa, agyzyna açyp oturanam öz etdi-de Niyaz öz aýagyna özü palta urdy ýani. O doktor şo wagtda gürledi. Nur sen bilýärmi şonu? Baýka sen propaganda ýapýan diýip bara maňa şey diýär. Baýka, men çağlarym üçin katil boljak. Men diňe öz çağlarym üçin gürlämok şu daşar ýurtda men ýaly kötenýän ene ata ýamanken. Sen özüň nerede? Göresiň elenokmy çağlaryňy? Barasyň elenokmy öz ata watanyňy? Men ýapjak propaganda. Men düşünme özüňi düşün. Sen näçe ýyl Türk'de? Eger ýaňy ýylen bolsaň, ýene bir 6 aý gaýrat et, onsoň men günüme düşersiň, gürläsiň onsoň çykyp ýokaryk. Aranda da hiç sada gıynanan okdagy watandaşlar ölýärmi, ýitýärmi? Menem düşünçeýne 5 aý çydadım, 6 aý çydadım, ama artık çydap bolanok. Bilýärmi? Men ondan aý şo girýän ýaýny plan diýär men 11 ýyl boldum diýär 12 ýyl 18 ýyl sizin Allahan nädip sabır berdi diýär men şutada 1,5 milyoner şutada Hudaý we men öz toşda çağajyklarym toşany dowduk mekan diýär öz köçejigimi küýseýän boşjoklarymı küýseýän o çağalaryňa aňyrda dursun. Men şu taýda $800 aýlyk alýan he. Ama ine izine geldim şuň. 1 kilo et alyp dogram edip iýlemek bilýärmi şonu? Häzir 1 kilo et alyp dogram etsem men $30 gitdi. Ama Türkmenistanda şu $30 men çağlarym iň olmanda 5 gün günni görýär diýen.
Düşünýärmi şonu? Türkmen halkyň wara o kadar wara neme öýüne düşgün, çağajyklaryna düşgünligini görýäňizmi? Ya inni wara Awganystana berde pasport berýär, inni nähile bolýar, geljegimi nähile bolar ya halkam beýle susup oturýar ya. Inni nähile bolar ka geljegimi? Şu geljegimiz wara gülýärlik bolýar. Eger biziň wara türkmenlerimiz guyrugyny gysyp oturmasa, menem dogrymy aýdaýyn, menem gorkdum, guyrugymy gysyp oturdum. Köp aktivistleriň ýaýyna bardym. Bular gorkanokmy ka diýädim. Ýerüş Türkmenistana bararlar, takip ederler, äze aeroportda ýygnak giderler. Anan aýynda, ananyň şu taýda çekken ejiriň sen aňyrda aeroportda ýygnar görjek, türmede görjek, bunundan hem beter. Bilýäňizmi şonu? Şu in olmanna sen aýda 2-3 gün bolmasa da türmede bolsaň men ýygnaksyndyr. 2-3 gün bolmasa da türmede bolsam men çağajyklarymy görüp bilýän. Ama 1,5 ýyl men çağajyklarymy bagyrma basyp bilemok. Men çağam öpme. Beter günü goýdular bize. Türmede de ýene. Türmede, men şonu diýjek bolýanna, men ödüm türmeden hem beter. İjeme iýip bilemok. Türmede men ondan eter näme 24 saat bir günjük izin berýän, öýüme iş ýerime gidesim gelenok, izinim allajat. Men diýändäne käýärm degişip ýaýna girýänne hep de 2 günjük izin verseler de iýnerje bir gün berýänler 24 saat. Şol 2 gün verseler hem biz monça bolýar. Biz türmeden hem beter 24 saat kim bilýär kimiň öýünde, kim bilýär kimiň bokuny syrýan, nämetden iňňäň ujuna hem ýeriň hem kamera. Bir hereket etseň ýalňyş bolar, on etseň ýalňyş bolar. Kamerada görýänler hiçlik rahatlyk ýok. Bizim görýän günümüz türmeden hem beter. Bizim hayatymyz ama türmede bolsaňam öz ýurdumda türmede bolaýyn. Normalde aýda 2 ýyl çağalarym öremen, 1,5 ýyl näre çağamy öremek. Öz ýurdumda türmede bolaýyn, men çağalarym örerim. Ýöne şu taýda men çağalarym görmäni hiççilik ýagdaýym ýok. Ölsemem. Mara çağasa, ailesi aýra her kim bizemle şonýaly. Inni bizim mara hayatymyzy owurlady bir katil, içimden ýalan katil. Haramdar. Hakyky. Umruna bile diýil ya. Şimdi Awganistança olmadyk goý, Awganistana berýär pasportlaryny ýani. Özbegistan berip otyrna. Diňe Türkmenistan berip bilenok. Indi bizim geleceğim nähilek bolmaly ýani. Prosto wara biz öz halka biz kabul şol bizim prezidentimiz boldy, ne prezidentimiz dik gurlayan men hakyky prezidentimiz bolly. Näme üçin bolýar? Prezident kim? Ýurduny seredip sahip. Ine biz wara inata çağlarymyzy dogurduk. Hürmetkar, halkın hürmetkar ol. Biz çağlarymyzy seretmeli. Sebäp katil prezident bolmak üçin adam öldürlermi goýs? Ha? Bir adamyň janyna gyýlarmy wedi pageşekdi. Wujdany kirli haramdada. Ayırmada öldü bilýärdi. Ayırmada öldürmäli ýa-da. Owurly. Men oňalyk agyr gurlasyň gelenokda, men ne diýjek bolýanym biz enata, biz çağlarymyzy elimizden gelenizi etdiýäs. Sebäbi biz çağlarymyzyň prezidenti. Şoň iýjegidem biziň boynumuzda geýjegidem, hastalygydan biz hemme tarapdan seretmeli şolara. Mektebçi inerjesi 3 manat okuw puluna çelni. O da bizim enem atamyzyň ýerini, enem atam diýmeli, enem atamyzyň ýerimizi hiç kimem tutmaýar. Ama bizim üstümizde durun, bize sahip bolmaly adam şol. Näme üçin şol adam sen çağajyklaňdan şu wagt aýryp otyrda. Hayatyny mahvedip otyrda şol adam, dünýä ýüzüne maskara edip bizi. Redil bolduk ya Türkmenistan. Size ayal maşgalalara toğru verecek kakras 3 sanata geldi şu taýda şu var. Size Türkmenistan'da otyrys öýde çağalan arasynda otyrys. Indi siz aýraçylygy gören adamlar, gören ayal maşgalalar. Men size öýüňizde geldim dänim diýdim. Sizin üçüňizden Türkiýe işlemäne uğratjak gidýäňiz. Bildiňizem özüňiz alýaňyz. Ýöne 2 ýyllap maşgalaňyzy, çağaňyzy göreňdok.
Ýöne aýda $5.000 berjek. Ýöne gidiýäňiz 2 ýyl 3 ýyl görüň gop diýse. Aýda $5.000 berjek diýse gidersiňizmi? Mene gitjekkä? Siz gidersiňizmi? Men aýda inmi doňjum seretin ha. $5.000 köpüge teňe işläp bersiňiz-de ýöne ol 700 bolmasyn, 1000 bolmasyn, $5.000. Mecbur bolduk bitmäne ya. Şu yerlere mecbur bolduk. Kim gidesi ailesinden ayrı düşüp. Yani öňde eklenje edip bilýän, garnyny doýurup bilýän hemme zat ýerindeki men geldim de size. Gitjeken men çağalamyň ailamyň diýdarynyň doýup bileje ýaşajak. Mütama çağalarym ýanda boljak. Nägil bir münçükdir. Eger men wara ýerden çağajyklarıma zawtrygyna 300 gram şeker tapyp bilsem, bir tegelige doýmaýarlar, 2 tegelek çöreğini tapyp bilsem, abedam prosto 1,5 kilo kartoşka bilen 2 tegelek çörek, 200 gram ýagyny agşamam, nädegdim agşam uşun bolýa, iň almana unuş edere ýagdaýym bolsa, men çağalarym ömrüm taşlap gitmeýän. Bilýärmi? Ama şo ýagdaý haçan bolýar diýsene, ýa hökman bilimiň bolup, ýa molum, ýa bir ýerde işläňde, bir ýerden aýlyk gelende, tamam sen boňşyň ne magaziniň barıp ýazdyrýan, aýlyk gelende berýän. Men işlämim kitjerde. Men işlämim kitjerde. Men ýazdyryp aldym. Men nirden bereýin? Bolýa. Men wara giderin bazardan, ýerden opta çykaryn, pomidor, kartoşka alırın, taçka haýyş ederin, giderin, ona versin aşağıdan. 3 man dalan olsam, 3 man 50 teňe sataryn, 5 man kazanaryn men. Uzakluğun gysy günörtan sataryn, men etdimem şonu. Şonu edilerin, şu gün 20 manat kazanyp, çağalarymyň çöreğini alaryn, ýagyny alaryn, 2 kilojik kartoşkasyny alaryn, ertirki günüm. Şu gün kazandım, ertirki günüm men çağajyklarym iýjegmi. Şonu kazanyp bildim, tamam diýen ha. Bolýa onam taparyn. Ama yaramady. Kesel boldy. Ine men aýda oturýan, men çağam şu kardiologiyada ýatyryşym, oňurga gideýärlim. Men aýda in adından şu wagt kazanýanym men $700 ha. Men kars kabul edip $2000 öýürde oturýar. $2000 ýetenok şolaryň liçeniýasyna. Onu nerden tapaýyn men? Ine men sen soraňa jogap berdim-de, galan nerden tapaýyn men? Ölsünmi olar? Ana şol zatlar tapyp bilýän bolsadyň sen ýurtdan $5.000 berselerem, $10.000 ömrüm aýtmaýan. Ömrüm aýtmaýan men. Ana şol meselede şu taýda ýatyr. Gelin adamlar. Men şoň üçin diýär. Daşaryklar bolmaň, arkaňyzda hökümet bolsun. Hökümetimizi özümiz saýlalyk. Men şu hökümeti diktawat etmesin. Biz özümiz saýlalyk. Şu saýlan prezidentimizden hakykatdan halk bilen işleşjek. Ol haçan bolýar? Haçan halk ayağa galyp häzirki deýişdirişi wlasty aýyrsa we ýerine de adalatly saýlaw geçirýän halkyň içinden söwgüli adamlaryň başyna goýsa, halk üçin ýatyp durýan adamlar ana şonda bolýar. Nuri şu halkymyz bara ýaman oňçular bidiňler. Inne oňçular. Oňçular boldy. Aýdyryň. Maňa seret sen men saňa diýin häzir. Ine buny aýyrdyk da. Buna ayırdık, iznen gelen. Müngüllen bir gelýär wyjdanly, bir näle halkyny seretjek adam, müngüllen bir sana gelýär. Olam belli däl. Ama şu wagt bizde şu dura, şoňa birazajyk wyjdan oýunyp, ýagdaýymyzy düşündirsek, most bit. Munun geljegi müýtoş bolmaýar, men saňa aýdaýyn. O taýda eger halk häzir şunu aýyryp görkezse bir gezejek. İnniki gelecek var ha. İslese beşik basıp göräýsin. İnniki gelecek. Beşik basıp göräýsin. Halkda bir bolýar sen halky birikdir de şunu aýyryp bilýärmi? Biziň halkymyz şeýler gorkok şeýler sıçak da. Men hiç de sıçak boldum. Bir zaman doğru menem aýdaýyn. Şeýle zatda da nüştaýyk çykýas, gepleýäs, aýdýas solen bize garşy aşakda bir giden zat ýazýarlar. Tankyd etmeler, sarahat ýurdumyz, asuda asmanymyz. Biz asmanymyzda Ukrainadaky ýaly samolyotlar kowlaşyp atyşyp berdiýemiz o. Asmanymyz asuda ýöne hökümetimiz gowdýar. Biz ýalňyşlara ýalňyş diýäs. Biz hökümetiň edýän ýalňyşyny tankydleýäs. Agzymyzy ýapjak bolýarlar.
arkandan nemet yalar, onu bunu idarlayalar, karnınaşını da adına. Emma iyileşlenmez olsa hakikati aydan oklar. Dilini yaran oklar. Hakikati aytmayan yurda Allah gazabı düşer diye, cezasını verer diye. Eğer adamlar özü düşünse, yanlışın yanlışlığını şu zat etmellerleyip öz baş tutanına aydı verse, ana ondan son düzelip başlar bir zatlar. Emma bizde ne diyorlar? Arkadağı şöhret diyorlar. Bir yala çonyalı diğer yalam ettiler hükümet. Biz neymi kul mu? Biz Allah'tan başka hiç kimin kulu değil. Şu asuda diyenler bir yok kurtlanın sana. Sen nirdeliğini bileyinle, men sen asudadığını yaşayanın bileyinle. Lişne men asudada değil. Rahatladım değil. Yatyanım 24 saatin içinde 1,5 saat yatyan. O da kelle yatanok, beyni yatanok. Prosto gözün yumuk. Düşünüp yatyan. Ertir. Çağlarım haysısına näme gerek? Bilen mi? Ertir. Men çağlarıma näme dirin? Patronum bana avans berer mi ka? Men haçan pul uğradıp biler mi kam? Diňe şoňdan ýatdyň. Türkmenistandan jaň gelse bara vallahi men dogry aýdyn. İngilizce mi kam diýen dagdy bolýan. Türkmenistandan jaň gelse alasym gelenok. Innerjesi çağlardan gelse-de. Sebäbi bir balnitsada ýatyr, biri kateterliyor. Sebäbi hiç go habarlyklaryň gelenok. Onsoň niýede bu asudalyk sen? 24 saatyň içinde 1,5 saatyň rahat ýatyp bilmeseň asudalykmyş ol. He? Çağajyklaryň görülmeseň asudalykmyş ol. Çağajyklaryň bagyryňa basyp bileňok. Çağajyklar sen dip gan aglyýa. Eje sen görünmeli diye. Dokuňaçdan habary ýok. Men çağam mara balnitsada ýatyrda, he. Ýan naksy bar, men nomerim alyp 2 sanatdaý gardaýdy we gyýyp aýarlagan. Düşünýän türkdesin çağlaryň üçin gaýrat etdi. Men şu wagt gyýdyň aglyýa diye, he. Ejem jany göre gün akşam ilke aglyýa diye gün ýarym sagat soň uklak galýa diye. Gün 2 sagatam ıngylýa diye düşün aglyýa diye men çağam mara. Mamçykam. Men howun çağam näme diýsene? Ine men nädip ýatjak? Eje diýä, sen men düşme girdiň diýä, 4 tane aýyň çyslosyny aýtdyň diýä. İksen ýadyma düşenok men diýä. İksen ýadyma düşýär diýä. Bira aýarly men uluýdym görüllä. Şoň agtyjym bolýardy men bir aýdan bir aýym galmady. 8 dorly, 9-dan ally haçan olsa bol bermeli. Eje diýä bira diýä aýnuruň diýä bäwejine gowuja seredim, şoňa kömek ediň. Gowuja seredim diýip aýtdyň diýä. Meňem diýä 19 na bolýar. Dur 21 ne diýdiň diýä, çysloň 21 altyň gelýär, şoňa gowuja seredim. Seňem diýä 19 na diýä samolyodyň gelýär uçjaň eje diýä. Ýöne niýe uçjagyny aýtmadyň eje diýä. Haýsy ýurda uçja? Gyýdym men samolyodum gelýär uçjaň ýöne aýnuruň bäwejine gowuja seredim diýipdi diýä. Aýdy gitdiň diýä men düşümde diýä. Indi men şo günnäri 4 gün boldy, şo günnäri 10 ýaşmyndam gözüm ýumyp bilemok. Sebäbi men şo günden sykyn, şo günden dertden ýaňa men uja ýatwa bir bilemok, ýüregim hiç ýelegine çydamok. Men 2 minut ýörýän işim etýän öýüň içinde gelýän 10 minut dinjimelýän ýüregim patır edip urýar. Ay ýadadım. Sana bir zat diýjekler. Gatya ýadattın o diňe gyzym maşgalam. Gaýsy bir maşgalasy düzgün şu. Emmek şiňiziň maşgalaňyz bar. Şoň üçin maşgalaňyz üçin. Näme ýeragysynda gyzym maşgalam. Dur sen gyzyň maşgalaň ýokmy, çağaň ýokmy? Näme üçin eliň türk üçin? Sen nerede şu an? Haýsy ýurtda? Rossiýada. Rossiýada. Näme üçin eliň Rossiýa? Okamana elim. Okamana eliň çağaň barmy? Ba, bir sanak çağam bar, gyz çağam bar. Bir sanak çağaň bar. Seret bir sanak çağaň, men 4 sanak çağam bar. Düşündiňmi? Çağaň üçin çabalaň okmy sen? İşleň okmy çağaň üçin? Men näme üçin ýala dediň Gülýanak watanym bar, inanyp gaýtdym men watanyma, bir hormat prezidentime inanyp gaýtdym men.
Sen hormatly Yok, sen onyan haramzada. Sen hormatly prezidentin aňarda sene berdi. Otayda da sen çağa ekleýämiş ol. Haramzada dalbaýok. Bir sancak çağaň ma? Bir sancak çağa men götüm bererdim Türkmenistana da. Şol eklerdim. 100% aydan yankı okumana da varan o işläpýär. Eşek ýalak bolup Russiýada. Oku. Indi bu ad işlemäge çykmaň ady oku var ýa norly. Düşündiň? İşlemäge çykmaň ady indi oku üçin oku sebäp bilen çykmasalar çykybilen oklar. Hakyky şuňal çört, ine ser şuňal çörtler gelýär he şey diýer. Bizem watanymyzy satamyzok, watanymyza dönüklik edemizok. Şu taýda diňe men däl. Men ýalyk ene aty. Men ýalyk çağız üçün ağlayan ken men TikTok'a giyden men özüm üçün de görýän näden öz joralarymma lişne şu taýda biri ba adam aýtjak bir TikTok'ta bir gelin var ağlaýar ýollaşym diýe işlenok çağajyklarym $150 uğraşsama diýe keyp üçün ýa çağlar men görkezýär diýe bolmasadym görkezenok diýe. Ana näňme? Ya. Ine şu adamlar da vay häzir galalyn, häzirin özünde galalyn. Giýje bolsun saat. Şu an bizde Türkmenistanda saat giýje 2. Häzir galalyn. Häzir tutuş welaýatlar, o Aşgabat, Pakryşka ýakýasmy, ýa ýene orada edýäsmi? Başlalyn, näme ony sehet gerekmek üçin, ýa molla gerekmi? Hacdan molla getirelin moň üçin. Türkmenistanda bolsam ana naýda şu adyň özüne köçä çykyp galjak. Ine Türkdämen, Türkdämen. Gaçak men nädir şta akademiýerik çykyp ütköş geýinseň men ýygnak gitýärler. Şoň üçin men diýänim şu taýda kimlik berme zat, kimliň gurrun etýän diýänim. Arkaýyn kimlik bara prosto biziň rahat gezmegimiz däl. Öz hukumumuzy talap etýär şu taýda. Bilen edemiz edip etmek däl. Öz içimizdäkini aýdy bilet ýygnasalarym, ýene kimligimiz we görkezip sypy bilýär. Aňar diýme çağlarymız 5 manat näil diýsem kösenmeýe. Senem berdi, näil bolsam alyjyk edeniňi öz näil diýjem bilemokda. Öz içimdäkini diýip ine men şo çykyp diýdäne. Şol diýip bilýän men. Diňe ýaý, men şo diňe ýaýynda diýip bilýän. Ýola çykyp diýip bilemok. Men ýygnak gitýärler. Yo, köplükden etmeli sonuçun. Bu köplüğün işi. Savay vatandaşlar, her kim bir iş etsin, her kim bir rad etsin. Türkmenistan'ın içinden görüp oturanlarımız var. Davay yani netice verelim, netice. Dine gurrumda kalmasın. Men yan ayttım, S24 Ultra uğraşacak. 2 hepten içinde şu an edip bilmeyen olsanız, men şu telefondan geçtim, dövecek telefon. Yani sizler şu kim etse şonu uğraşacak. Hoş dedim. Ana, 200-300 euroluk saat alyanlar Türkmenistan'ın içinde hareket başlayar. Öyle şey oldu, kimin başına bir ziyan gelse, türmeye girse ya da işten kovulsa ya ne ziyan çekse, hükmani uğraştı şonu, şu hükümeti yıkamızda, ağdaramızda son, hükmani uğraştı şunu kompensasyon istese, 3 ay son istese, 3 yıl son tapağı diyor, kompensasyon. Hükman, her gününü ödem, her gününü artık mazuyla tölep, näme milyardlar yegenler uğurlanan, koy halkımıza istedim, koy halkımız şulurda görüşenler. Hatta şolarım çağırıp diyorsunuz medal daktırır. Medal, kahraman, Türkmenistan'ın hakiki kahramanı olarak. TikTok'ta, YouTube'da hemme adam görýän. Prosto bolýarsyz, men düşünýän, men özüm liçne gorkýan nädir köçä çykyp bara mitinga gatnaşmana. Sebäbi geçen hepden bazar gün men izine çykdym. Siye köprüsüne men Ankara'da ulakan miting, negden polisiň içinden geldim men. Prosto arketeň içinden ýörek geçdim, gödöňüde getiriňsiz. Gorkýan hakyky, şoňy men gorkdum действительно. Men gorkmazdym, eger men şu aňardaky balnoýlarym gowy bolan bolsa, men eýderdim, beýderdim, iýjek çöreğini tapardım. Ama şu näden dedim, balnoýçylygy, ne gyjym operasiýa bolmaly diýene, maňa ihtiýaçlary bar şolaryň.
Maňa günüňaly diýmeýin. Men şu taýda bolmasam, şu taýda şolar operasiýa bolup durmuşy uzağa gitmeýär. Düşünýäňizmi? Ay şu wagta geçen günümüz gowlan bar ýa näme geljek günümüz hat beterleşer ýani. Geçen günümüz gowy ýani. Geçen günümüz gowda duwadyny. Hakyky dünkü günüň bilen şu günüň deňap bolanokda. Ýa TikToklara bakyp oturýan nawal öwlýada käbir gabrlar ýanýar, ot ýanyp durýar. Näçe milyon halky näme dip, näýil edip katil, Gurban Gulyň gaýgyry şunýalyk ýanarmy kagy dip pikir etýän. Şo ýadymy düşýär gabry. Çeret köp zat ene TikTokda giýdiň imoda paylaşýarlar, ağlaýarlar, eňriýärler, çağlar üçin ağlayan we çağlarym annem diýip bir ağlaýar, babam diýip bir ağlaýar, çocuğum diýip paylaşymlaryny görýäň ha. Ama şolaryň biri tamam sen gorkýan, men düşünýän, menem gorkýan. Menem şu köçeden iş yerime izine çıkıp iş yerime kepdede 2 ýeljek izine çykýan men. 2 kepdeden bir çykýan. Ama şonam ölür ýaly gorkup gidip gelýän ha. Ýöne düşünýän men hemmeňizden düşünýän sebebi aňarda siziň beriňiz bardyr ýa ýene keypine gelmediňizi bilýän. Ýöne ine şu TikTok ine seretdiň ýaýyny şu hükman 74 adam ma şu 74'ün 50'si bizi şu wagtlara rica alýarlar. Men biremine adyňyz näme? Bäwul. Hay siz çıkıp gürläbiliňiz. Çykyn, gürläň, sesiňizi eşitirin. Hükman suratda häzir men gorkamok, uf ýadadım, näme üçin goýdum şunu? Sebebi ýadadım. Umuman hemme zatdan ýadadım men. Uf ýadadım. Çykyn. Sizi TikTok'a koysunlar, sizi YouTube'a koysunlar. Iri güç barmaly ýerine barar şol. Men kıvarmasa sen kıvarar, sen kıvarmasa on kıvarar. Näden dedim? Adyjyk wyjdany oýunmasadım. Biziň efirlemede götürýän derejesini, götürýän prezident bolup götürýän derejesini münasip bolmak üçinem eder şonu. Sen düşünmesin, men düşünmesin. Ýöne innerjesi götürýän derejem bar ene men prezidentliga. Şonu guru näme diýilýär men gep tapamokda. Şonu insafy bilen götüreýin diýip şonu düşünür. Tamam çykmaň, mitin gadam çykmaň, hiç adam çykmaň. Men gorkamaň aýna uf ýadadım men. Men Bayram şäheri raýaty. Bolýarmy dogan jigimçe. Köpüldüň adamlar, türlü sesler goşulsun, türlü adamlar goşulsun. Siz ana, wot iýmini sesiňizi ýetirin. Sesiňizi ýetirin. Gorkýaňyz dogry düşünýän. Menem gorkýan, öler ýaly gorkýan, gaterwet gorkýan. Men häzir gitsem ataýda aklyr men kim bilen näme etdi? Hemmeňiz düşünýän, ýöne sesiňizi ýetirin. Köp adam gürläp başlasa, aňarym gorkup aljyrap iş Mana gerek galmady gyýt. Gaçakya itini siten adamyz ýok ýa. Sesim gelýärmi? Nuraga sen talyp çağıra itlerine de adı var ýene bizde ýok haky kışıl barnyňam gulagyny bizde kimlik ýok. Olar nämestä gulagyny probirka wa bilýärmi? Şonu gelip takip edip bejerip gitýärler. Lüboy balnitsaga götürseler şonu probirkasyna görä liçenýe berýärler. Ama sen häzir köçede ýykylyp ýat kimligiň bolmasa eneň bagyşlaň bolan belaň sapynam saňa hiç kim işat etmeýär. Doğanlar şu yerde 70 adam var. Nuri talıp çağırıp otur sen ağam. Gayrat et çağır diýdi. Habar bereýin diýdim. Gidelim hava. Efirde otur ol men efir yapmaly bolýan ha. Ony men bilelikde ortak ýaýnam edip bilýän bolan, onu da başgalar gelip bilmeýär. Özü biriň efirinde otur özü. İkisany invalid var eken diýär ki Nuryny çağır. Zat diye öyle diye. Nerede oncum gitmoşt onu ilmalidiňim içine bir aýtjak, bir ýalak bir goşuljak, bir diýjek zatlary bardyr. Siz gidelim hemen şu yerde 70 adam gidelim şu yere. Ne dip ýazmaly talip dip ýazmaly TikTokda. Nurin takip etseňiz Nurin görýäňiz ha. Biraz men ýeňi hasamy hali şu yerde $2 daha kömek etseňiz şolara invalidni kolaska alın ya. Gaty kösenýärler eken görseňiz. Şu Krasnobod'daki çağaçık mı kağayız bir de yardım et. Yok ullakan erkek adamlar.
Ayağları var, gatı kösendim onu görüp. Şu bizim döwletimiz kömek etse hiç kimem. Näçinji ýyl 78-nji ýyldym bir çykypdyrdy ama kömek edin ejem bile ýaşaýan diňe dip. Gatty Aa, gynandy. o şodur belki ejesi de var eken yanında gatı kösendi. Gatı gynandım alara. Üçüncü etaj bir komnat ödüm. Indi meňe ýagdaýym ýok. Nuru kapat biz oňa çaýyl talip dip ýasaň çykýar däme? Nur agamjan siz barıň oňa belki bizden beterräge madyr. Hemmemiz gidelim. Böyle bizim barar. Şu wagt hastalyň nemesini noterken men görüp oturýarym. Fevral ayda men adalata gitip geldim. Fevral ayda pirli öýdü. Deresi çaýaty fevralda kışty gitip geldim. Adalata gitip geldim Aşgabatda. Bir kulağıma minne git şu adyň önünde adalata git. Neme kabul edip oturýar dip gitdim men. Näme şu aradaylyk. Şu wagty men başlamaka hava Mart'ın başına. Başlarında gittim dersi. Yok, fevralın ayağına gittim. Mart'ın başına tamam arada başladım. Başlamaka kim gelse hemmesine kömek edeceğim. Men bitti. Mummanat 5 milyon çağın pensiyon rashod edip Aşgabat'a gidip geldim. Görüşümüz ýaly hemme ýerde kösençlik. Gurrun ýene şol geçimsizlik, şol kynçylyk, neme gynansaňam vatandaşlar aýak almakdan başga wariant ýok. Awa aýak almasak bolanok adamlar. Halk aýak alsa oň öňünde başga döwletleriň prezidentlerim durup bilmez, başgalaram durup bilmez. Halk aýak almaly, halk goşulmaly, halk. Men näme üçin şunça wagt şu meseleni ulodup tüýndirip oturýarym. Bilýänmi? Maksimalny goşulsunlar, maksimalny köp adam goşulsun, maksimalny adam oýansyn niwede oturýarym vatandaşlar. Maksimalny derejeye ýetsin niwede oturýarym. Türkmen oğlu ýürege düşdüň aý bara, sessiz aýlaryň sen o. Ýürege düşdüň aý. Dursultan ýerde. Ha jogap berdim öýüne dip. Nirde bolsun öýünde, nirde bolsun. Ina vatandaşlar gelen derejemiz. Şunu içenli aydyp indi miwesini hasylyny görelim. Şunça ekranlarda görüşdük, etdik, aýtdyk, düşündük, işlerini geçtik sizlere. Sizin başyňyzdakylar ýürek tökese otur sizi diýip. Anha talibam ýene bir hassan efirine otur. Şoňa kömek etjek bolýar, şoňa kalyas galjak bolýar. O mesele eýdiler 300-500 dolara çözüler bolýar. Kalyaska da alıp verirler, ona medersin, onu dinarsin, yeni bir yer çıkar, onu ilgarsın, o torolsun, yeni bir yer çıkar. Yurt derecesini alıgalın da, yurt derecesini alıgalın da. Ne edip bir hayti birine yetişelin adamlar. Dava ilki kökünden ayıralın. Türkmenistan'ın milli hazinesi var, Türkmenistan'ın yerastı baylıkları var, Türkmenistan'ın yerastı baylıklarından çıkan çiğ malları var. Dokma senagatı var, pagta var. Ve bunların hemmesi gazal valuta satılıyor vatandaşlar. Hemmesi gazal valuta satılıyor. Bunlar bizim hakkımızı bize vermeyen ellerine gazallan brillianttan sagat takyalar. Anarbaş giyinyalar, anarbaş iyi içyalar. $100 bir manat yala edip seçyalar, 1 manat yala edip. Vatandaşlar sizler $100 mätäç wagtyňyz bular 1 manat ýaly edip seçip oýnaýarlar. Şu zatları videolaryny gördüňiz ha, o ýegenden toýlaryny, garnaşlaryny, toý edişlerini, maşinalary bedeýişlerini, nädip bedeýärler.
Bağışçılar mut aydym taýda aýdyp gaýdýarlar. Seniň oň bağışyň pulunu tapan ok. O bağışçılar baryp olaň toýuna mut 2 sagat, tersi 1 sagat aýdym aýdyp gaýdýarlar. Setre durýarlar. O yıllıdlan geçidi diýen ýaly, yıllıdlar ýürüýüşe geçýär, şon ýaly. Bütün yıllyd aýdymlar setresiz oçuru nogoda durup aýdym aýdyp berýärler olaň toýuna. Ve şolarum arkadağa şöhrat diýip golla otyrlar. Siz bizim arkamızda durun vatandaşlar, siz bizden öňe geçin diýem dok. Bizim arkamızda durun. Rastak görüşmege niýetlenen bolsak soňra da çykarsy. Sizlere bagly, sizler birazjyk taş töwrüňizde adamlary da oýaryň, düşündüriň. Taş töwrüňizde adamlara. Näme üçin bizler bir zat başarmaz diýip çaklaýarlar bilýäňizmi? Çünkü biz ýaly halkyň güýjüni alyp hökümet adarşyny etjek bolan adam paşty ýok dünýede. Paşty ýok. Baram bolsa güýçli döwletler arkasyna alyp etýärler. O güýçli döwletlerim soňundan özüniň isleýän zatlaryny etdirýärler. Näme dele olar o güňü alyp? Daway halk bir-birimize bol gelelim bir-birimize. Allah beripdir yumruk. Allah beripdir el, ayak, kelle. Bu dünýä ol ýan gelip ýatma ýer däl. Bu dünýä görüşmeli ýer. Ne görüşüp ýördiňiz? Eklenç üçin, durmuş üçin. Bu dünýä cennet hem däl, bu dünýä dowluk hem däl. Bu dünýede sen görüşmeli. Diňe wyjwat etmeli. Hemme zada da şeýle. Eklenç etmek üçin hem görüşýäňiz, ýaşamak üçin hem görüşýäňiz. Daway görüşeliň. Şu görüşü daşar ýurtlara gidip kösenip işläp dälle ýurdumyz döretme urukduralyň. Ana onu görersiňiz. Şu halk bir gedek diktator aýrandan soň ikinji diktator dörebilmeýär. Çünkü bu halk bir özüne samawerini bolýar. İkinciden hem Türkmenistanyna başa gelecek adam şu halk şu diktatory 17 ýyllyk ondan öňki 13 ýyllyk jemi netijesinde 33 ýyllyk diktatory ýykan halk menem aýrar diýip inniki geljegem size ýalňyş aýagyny basyp bilmeýär. Size öňkü ýaly diktatorany güýçlendirip bilmeýär. Halk inni oýanly, inni asasyn bir gedek aldyrdy, ýöne inni allarmaýar bu halk. Şoň üçin inni kim gelse gel aýtyn diktator döräni watandaşlar. Ýöne häzir biz söwüş wagtynda komandir bolalyň birimiz, galanmazam şu komandiriň diýende görä. Dogry ýa-da ýalňyş absurdeniýet etmeli wagt däl bu wagt. Bu wagt absurdeniýet edip öz pikirini öýreden bolup demokratiýa diýen bolup barany käwir jurnalist moklanmaz şeýdip halky dagatdylar da. Biz häzir uruş wagtynda geçýärmiz. Uruş wagty komandiriň diýeni ýaly buyruk ýerine ýetirilmeli. Zat diýilmi? Diýilşi ýalym ýerine ýetirmeli. Biz häzir demokratiýa diýip otursak bolunok adamlar. Biz demokratdyňmyzam näle adam hukuklaryna söz atdygyny hormat goýanyňmyzam görkezdik. Suw demedik görkezdik. Ýöne indi biz adamlar indi komandir ýaly harby serkerde ýaly hereket etmeli. Düşünýäňizmi? Çünkü uruş döwründe geçýärmiz. Mecbur birazajyk diktatoram bolmaly bolýan. Çünkü komandirler diktator ýaly hereket etýär. Dogry ýalňyş onu absurdeniýet eden ok. Ofisier diýäniň komandiriň beren buyrugyny absurdeniýet eden ok hiç açan. Biz şon ýalak örgütleşmeli, şon ýalak birimiziň buyrugyny ýerine ýetirip ýanynda durmaly. Ýöne gynantagam bir owaň mollus kän bolsa diýe maly haram öler diýe-de ana şoňa hyzmat eden özü kaviçkanyň içinde opozitsioner bolan opozisiýamyzam bar.
Kaviçkan içinde yöne. Yılların 2 tane Pitiçkan içinde opozisyoner. Çıktılar da tutulmadık ayın üstünde gof ettiler. Çıktılar da Türkmenistan ýükänok diktatura ýykylanok oturup demokratiýa häzirden gelmeliydiler. Demokratiýa häzirden gelmelilik dagatdylar. Gördüňiz-de dagatdylar ha. Bir sellem hiç kim efire açmady, video çekmedi. Diktatura döreýä bolmasa diýtänim demokratiýa gelmeli häzirden diýtänim dagat taşladylar. Allah Murat Rahim, senin ki gatken günahın var şu meselede. Gatken günahın var. Men sana aýdaýyn. Esasanam Allah Murat Rahim da var şu mesele. Günah, jogapkärçilik. Ol baştan iklim falan nemesinde birinji gün oturup video çekdik olan kişi boldy. Ikinji gün arasynda bir zada bolup düşünşmelik. Ikinji gün çykdy da tersiň gurun berdi. Ana şu taýdanam başlady. Men şondan soň halkyň şu zatlardan uzaklaşanyny gördüm. Şondan soň diktatoram birazjyk özüne wagt tapdy. Troll hasaplar döretmäne. Bir giden ady näwelli, ejesi näwelli, kakasy näwelleri tapyp şolary efirlemede uğratdylar. Olara wagt berildi. Olam hiç tem ýokdy şu wagtlar, vatandaşlar. Hiç tem ýokdy. Maradara däl, Allah Murat Rahim diýdim ben. Şoň üçin genen ýan ağzı birligi paltaradylar şeýdi. Ağzı birligi. Biz şu ağzı birligi çek bolup gördük. Bolmasa şol adam meniň hukugunam gözledim. Ana demokratik Türkmen geňeşi diýip geňeş açylanyna herimiz bir agda bolup oturduk. O taýda diýip sözümüz geçmedi. O taýda demokratiýanyň ýokdugyny aýaljagan bolsa beýleklere hormat goýmaýanlyklaryny görkezdiler. O taýda beýdip dagady. Köpsi var ha. Türkmenistanyň diktaturasyny ýa-da demokratiýasyny özüniň bähwidi üçin ulanýanlar bar hakiki ýok. Özüniň bähwidi üçin ulanýar. Ýani hakykatdan ham özüm gelse şoňa demokrat boljak üçin däl ol. Ýöne halkyň gözüne owadan görünmek üçin edýänler bar. Beýnenýän soraw jogaba gelişip bilen oklar. Benine näçe gedek çağırış etdim. Gel o erkek bolsaň efire gel, ýaýna gel. Göni ýaýlymda ederlidik, etmediler. Bizim aktivistlerimiz özüne opozisyon lider diýip görenleri çağırış etdiler. Gel efire diýdi, ýaýna gel diýdiler. Oturul gürleşer diýdiler, oňa gelip bilmediler. Ana demokrat, özlerim demokrat däl. Ýöne demokratiýa häzirden bolmaly diýip demokratiýany dagatdylar ýöne, özleri. Özlerim demokrat däl ýolum. Bolonam halka boldy. Hasap sorasyňyz gelse, birinjisi şol urda ziyan veren nemäň içinde Allah Murat Rahimov, Murat Hüseýinow bilen Saparyklyň topary şolar, üçinji Murat Gurbanow. Ne, geldi kärisem hoş olam bokatda oturdy. 4 adam jogapkär. 4-5 adam. Häzirki Türkmen halkynyň agyzy birleşip bilmeýändiginde bir stolda oturup bilen oklar. Şoň dördüsi ýan-ýana gelse gün watardan dowdy diýip hasaplaýar. Geldi käris Saparyklymow, Murat Hüseýinow, Allah Murat Rahim, Murat Gurbanow. Şoň 5-si bir stolda oturup bilse kıyamet koptu diýip hasaplaýar. Şoň 5-si. Şolar oturup bilen oklar özlerim demokrat bizlik gurlaýarlar. Meniň bir stolda oturup bilmejek adamym ýok. Gürleşmeli bolsa, diskussiýa etmeli bolsa, oturup gürleşmeli bolsyn tapagy ýok. Meniň gaçan ýerim ýokdur. Çağırandyryn gelip. Menden gaçan bolmasalar, men gaçan däldirin hiçsinde de. Şuna çenni.
Lüboy vereme, lüboy yerde hayti Zoom, Primo efir, TikTok efir. Bede tamam günlü canlı yayınla. Haramdada da gelse alıp otuyoruz, Orromsu da gelse alıp otuyoruz. Alıp otuyorsa gelip ecemide, bacımıza da tövüp gittiyerler alıp otuyoruz. Yani men yurdum düzelme üçün edyen şu zatları. Söğütülürüm, boray bar, tengülen oturacak belli. İna. Hani bulur? Hani bulur? Bulur yok. Görmezsin. Geplessen öne demokrat. Bay bu demokrat yan Biden oturuyorlar. İngon da oturuyorlar ödlerim. Kurban olun meter diktatör. Yani bir stola gelip oturup bilmediler, gürleşip bilmediler. Halk üçün şun yazacaklar esteler karşılığında bırak isteyecekler. Ana şoň üçin meniň gaharym bilen zady aktivistler özüňiz bolun diýdim men. Özüňiz bolun, özüňiz bolun. Biriniň eginleriniň boýunlarynyň aşagyna girmäň, özüň bolup çykşet. Ina men nuru anda bolup çykşedýän. Men hiç şaşan dewlet edip çykşedenlerlerini özüme. Men ýanyýarlar. O hökümetiň içindekiler, Orromsudan olanlar var. Yurdu bir yanına nika başladı. Orromsudan olan haram horbegler. Ana şolar doğru meni yanadılar. Ýöne men hiç açanam boyunlarynyň aşagyna giren adam dällerini şuna şen. Özüm ökjek bolup aýdamok, hakikat şu. Ýa meni tanaya. Köp zatları arka tarafta çözecek bolup gördük. Köp zatları aýtmany gördük. Aýtmajak bolýar. Men bunu näme üçin häzir agdaýan? Halky birleşdirmegiň odalam kyn ýagdaýynda opozisiýaňam şol urdu. Birleşdirmek uğruna iş etmedi de tersine iş etti. Özlerinin opozisiýony, özüm ullu kan adamlar o. Haýsyn bolsaň 50'den aňardan 50'den geçen adamlar şolar. Ýanky sana anlam. 50'den geçibem de intihaga çenli bir ulu adam bolup bilmediler. Halkyň öňünde biz ullu kan adam biz beýdişip görmäliň diýip bilmediler. Anha o besçeýigine bolýar bolyn. Anadurdy Hacif oluşdy. Gelli Kariyev oluşdy. Murat Kurbanov barsa olan başga oluşdy. Yeni bir başga oluşdy. Ullu kan adamlar bir medeniyet, salamlaşmak, diplomatiya, bu yok, o zatlar diýen sagam yok. Diplomatiya da yok. Diplomatiýany sen her wagtam ýanyndan aýyrmalar ho. Halaň ok ho, sen şoň bilen gyýdarşmaý ho. Sen şoň bilen bile bir ýataga girmäý ho. Halaň ok süýşmäý sen şoň bilen ho. Süýşme üçin baran näsiňiz ho. Ýöne oturup bir stola oturup sorajak alyşyp bilmelisin ho. Demokratiýaň manyýety şodur ho. Şonu edip bilmejek bolsaňyz, ondan nahkoy çykdyňyz o halkyň öňüne. Edip bilmejek bolsaňyz. Ondan nahkoy çykdyňyz halkyň öňüne. Eger şonu edip bilmejek bolsaňyz. Menem edip bilmesem, maňa da diýiň şu sözi. Nuru sen nahkoy çykdyň diýo. Şunu edip bilen ok sen halkyň öňüne nahkoy çykdyň onda diýip. Gel otur gürleş. Başar düşünşmez. Gürleşip bilen oklar bir stolda oturup bir pikire gelip bilen oklar. İnnäre bir stolda oturan oklar. Gepleşsen demokrat. Gepleşsen men halk üçin çykdym. Halkyň haky var. Gepleşsen. O Народное движение gepleşsen. Atlarım şonýaly. Azat Türkmen atlaryň ha. Halkyň sesi gepleşsen. Hemmesi halk. Halkyň sesi, halkyň haky var, halkyň hereketi, Народное движение Türkmenistana, DVT. Onuň ýene gepleşsen şonýaly hemmesi. Ol Türkmen Helsinki Fond hak hukuklar, azatlyk diýär. Onda da onuň azat ýok. Atlary gowdat, oğdan atlary edýän işleri tersine. O. Halk üçün çıkan bolsam,
Onna sen öz ambitsiýany, egoňy gara aýyrmalaryn bir stola oturup bilmeli. Başaran okmy? Onna halkyň öňüne düşme janna. Bir derek bulama ortalygy. Bir derek halka yazık etme. Halka jalka bolýar soňunda. Çıkdyňmy halk üçin? Onu bu dobry. Goý öz şahsy ambitsiýany ýeneňi. Halka birlik gerek, halka jewslik gerek. Halka diktaturadan dinmek gerek. Edip bilen okmy? Onda näme üçin çıkdyň halkyň öňüne? Ne ýanky sanan adamlar da hani Murat Kurbanow, Allah Murat Rahimow, Hal Murat Söýünow, Sapar Iklemow, Gelli Käriýew. Şular adamynyň şu bäşdiniň bir stolda oturup gurrun edip oturan görün günüňiz kıyamet koptu diýip hasaplaýyn watandaşlar. Şoň kıyamet koptu. Gepleşseň demokratlar, gepleşseň adamlaryň hukugy bar, halkyň haky bar, halkyň sesi bar, gepleşseň. Şonuň üçin halk sizden içe kaçtım. Yaşlar bolup bir gelin garlara 50'den geçen adamlar bilen işimiz bolmasyn. Goý olaram otursunlar, işleri gysýarlar Ýewropada, ýenelerde. İşleri gysýan bolmagy mümkin çünkü bir Ýewropa bulutlu da hastaýanda, güneş ýok. Daşak çıksan ýagyş ýagyp dur, edere iş ýok. Onuň TikTok, YouTube açaýmasa o başga nämesin. Pul hökümetten gelip dur, saçal strahowkalary tölenip dur. Yene pullary bar. Yani pulsuz däl şu sananamyň hiçden pulsuz däl. Biz ýaly maşgalasyna duşup bilmän ýörün kösenip ýörenem däl. Gepleýärler geçip ýatýarlar götlerine pijamasyny giýip. Soňra turýarlar da bäşgunama içim gysýa daşarama bulutlu diýe ýene efir açýarlar. Diňe boluşturýarlar özleri. Şu adamlary gaýtam ýitip gitseler halkyň öňünden has bu bähbit bolar çünkü belli bir adamlar umut bağlap oturmazlar ingonmanla. Ne halkı biriktirip bilemdok sebebi. Özüme sanaýmaly opozisiýa olan böyle küçük. Ana şu zatlarım meni laf keçediýär adamlar. Şu zatlarım meni laf keçediýär. Men onan ýanky gelinejemiz ýaly ýanky gelinler ýaly ýanky gelip gürläni iýleşdirmez ýaly iýleşdirmez. Ýürüwüç halky jemler sizler bilen. Ýöne olar bilen jemläp biler öýdenmek watandaşlar. Olar bilen jemläp biler öýdenmek. Men lişna özüm şaýat näçe gedek talibiň men gitjek diýip video çekjek bolanny çekdirmedim. Lişne men päsgel boldum. Näme üçin diýen oýlanşyp etmeli zatdyl. Maňa jaňa diýip mene şunu şeýtjek diýip şoňky intuitsiýa, şoňky emosiýasy bilen hereket etmeginiň öňüni men aldym. Belli bir derejede käbir zatlarda howlup gas bilýän talip geldi onuň da hazır meter howlup gas. Şoň üçin gaýrat edin. Ýaşy 50'den geçen opozisiýon ýaş tullanmaz. Etseňde gollap beriň. Häzirki türkmen halkyna, ýaşlara maslahat beriň. Bolmasa da umytlaryny bitirip özüňize baglap taladandyrma. Özüňiz edeňiz okmy? Edi bilmejeňize gözüňiz ýetýärmi? Iňoňsy çekilin. Yani mollus köp bolan bir malyň diýe bir owaň mollus köp bolsa maly haram bolar diýe. Şoň üçin şolat şonu etmejek bolsaňyz gaýrat edin. Molluçuluňyzdan, sopuluňyzdan taşlan. Etseňizem halk üçin çykan bolsaňyz onu bu dobry bir stola gelip oturup gürleşip bilmän başaryň. Men näçe gedek tökmet pidalaryna sedawar boldum. Näçe gedek tökmet atyldy üstüme. Özüm opozisiýanyň wekiller tarapyndan. Näçe gedek atyldy üstüme. Näme üçin edildi? Çünkü ýürüýte maksatlaryň propaganda ýöredip özleriniň aga gara edip görkezmek, garanym aga edip görkezmek maksatlary özleriniň siýasaty bilen gabat gelmeýänligi üçin.
Ne köpüňiz bilýäňiz, men näme üçin goklaşdym şolar bilen. Näme üçin goklaşdym? Ge siyasat demokratiýa hormat goýan bolsaň, men pikirime de hormat goýay. Maňa uğradyp durma linkler men görem, okşa uğradýandan. Özümem işläp ýör, işiň arasynda sroşny bir zat mykar edip görmeli bolýan, gelse senden gelipdir. Seni bloga salmaly bolýan beýsen. Uğratma diýen ýok. Ahir soň bloga salýan, gepden düşünen ok. Ahir soň şu şeydi otýur da, döwüp kaseta ýaly, şo ýerini gaýtalap otýur o, döwüp kaseta ýaly. Klinde de otýur da. Şondan soň aralar açylýar da. O. Inen sagam. O görgüsüzligem bar, hawa. Görgüsüzligem bar, görpilmeçiligem bar, özlere bir eden oklar. Özlere bir eden oklar, etçege de ýol beren oklar. Ne kıyın yerem şol. Men talip özü efir açmandyr ýadylar. Talip bir efire goşulupdyr. Şoň üçin özü efir açan olsa men şu taýdanam goşulyp bilýärdim da. Ortak canlı ýaýyn bilen. Nirde tanamayan, görmedik adamlarımıza şende efire allık, adettik, birine çekineceğimiz yok. Lüboy adam gelip maskarada etçek olup gördü bizi. Kıyın sorular beren kişi bererini ödük geldi, maskara olup gittiler. Yani meninni ol yurdum gülýäli ýene wor diýenlere menni orun beremok, onu önce düşünüp köremelim. Men 100 gezek gaýtaladym o soragyň jogaplaryny. Gittim YouTube'dan görsün, tapsınlar. YouTube'daki videoları görsün, şu taýlarda da bar. Olaýam halkyňam ýüregine düşdiler. Maňa diýýärler, agam şolar ýalar çykar aýda diýip. Halkyňam ýüregine düşen bolmaly. Hani kim galýa ho, kim S24 Ultra alasy gelýän bolsa galsyna, vatandaşlar telefona ma görkezdimeýdi. Bu da çekor. Şonu da anlamak bilmedik mi kagay? Goýup dur näme? Galdyk goýup dur. S24 Ultra. 8 aýyň öňünde, 8 aýyň orta arasynda. Pakışka yakmalı videosunu çekmeli. 10 sekund, 10 sekund, yetik. Ene, bolmasa da mena şoň açenni var, efire maşak gelay. Mundan öýler. Ay daýyň nur, näçin efire açalyp diýdiler. Ay şu nur pakışka yakın diýdi bolýan, yakmadyk bolýan nur, şoň üçin açan owunny diýýän. Bir-birine aýdy şaýyn. Eger şonu etmejek bolsaňyz, bolýa, pajalosta, etmeň. Açan men şonu ýaly video görsem, meni çağırýar bu halk diýip menem düşünür. Yok etmejek bolsaňyz menem bir derek ekranyna oturup lakka edip siziň nerýiňizde oýnamaýyn. Size bıraktyr aýtmaýynam. Siziň içiňizdäki derdiňizem ýeňlemesin bir derek. Ýeňlemesin. Goda çişin belki ýarlyp edersiňiz ha. Bay şu taýna go aýtdy, şu taýna go diýip bara özüňizi köşeşdirip oturmaňda etjek bolsaňyz iş edeliň adamlar. Şu bir kepteriniň sag ganaty bilen çep ganaty. Sag ganaty ekranlarda iş edýänler. Ekrandaky ganatam gitmeler. Arkasyndaky arka tarapda iş edýän ganatam gitmeler. Meğer onu minetçek bolsam gidip onu kepteriň odola ýekejek ganaty wa bu ganatam yok, onu minetçek bolup Türkmenistana barsam bu ganatam gidýärdi, kepteriň özü ýitip gidýär. Biz bolun kepterini uçurjak bolýas. Akça kepterimiz var, Türkmen halkynyň nemelerine de vardır. Bunlar yok, bunlar zeytunyň ballajagy var. Akça kepteri bir parahatçylygyň nişany da, azatlygyň, erkinligiň nişany. Akça kepteri.
Ana şu zatları uçuracak bolsak bizden bolmaly, sizden bolmaly. Şoň üçin biläýiň özüm ýaly ýene birim bolsa da maşynka bolsa da şu Elon Musk çıkarmadymy karaý bir özüňden ýene bir kopýa saýan biri. Ýöne ýüzüňi adyň ütkeşüräp edip kimlik çıkaran ýalag edip ýene bir kopýasyny çıkarsa özüm şu kopýamy uğratjak da Türkmenistana. Fakryşkan ýakjagam Aşgabatyň şäheriniň içinde tüýlenip barýan gowy gazalot dolyp gidip barýan tüýr gördi ana kanun ýok watandaşlar men size aýtaýyn. Umuman dünýede kanun diýilen zat galmady. Ana ýewreýler Palestinýany bombalap öldürip başlany bäri kanun gutordy watandaşlar men size aýtaýyn dünýede kanun ýok. O Rossiya, Ukraina çoğulup başlarını veri, kursak gireni veri. Bu taýdanam İsrail beýdip başlarını veri, kanun galmady. Ne soňky 2 ýyl 3 ýylyň görürmi? Gurban bolyň tokum teji edenini edip ýörünni görkezdik we adam öldürselerem basylmaýandy görünmek bäri. Türkmenistanda kanun ýok. Maňa hiç kim Türkmenistanda kanun bar diýmesin. Ýok kanun. Ardyňyzdan baranok poçtadan. Poçta var, Türkmen poçta. Sizin hatyňyzda Mekke'den okun garkisi. Onun bolýan, eger bolýan bolsa, size bolýan bolsa, pajalista. Daway menem azar bermeýin size. O, kaçan siz taýin bolsaňyz, hukuk diýäň. Men ýöne inni hakiki hereket görmän, beýdip efir açyp blok wagtlap, Şeyh şäherli femini gurrun verdik. Başka da kän adamam galmady. Baram bolsa ministerler olur bular var. O ministerlere başlasak o sapar toýly diýdi, Durdulyýew diýdi. Sanata kada sowal kän. Olaňa hersi milliarder. Milliarder bolmasa da milyon dollarlar var. Milliarder milyon dollar şoňa ýakyn adamlar. Milyon dollara gurrunsyz bahalarda. Kim bilir 300-500 milyon dolar varmy, milyard varmy, onu biljekler ýöne. Her bir şon ýalak uzak wagtlap oturan şäher häkim bolup Durdulyýew ýalak geneler. Ana olur. Olur milyarder. Ona maýsaň aýda oturmaly bolýan ýöne siz urja bilýäňiz-de, olaryň baýdygyny, milionerdygyny bilýäňiz-de uşa. Şoň üçin size ne çeklerdim? Etçeklerdim vatandaşlar. Bana işaret verin indi. Men işareti görünmüyordum. Täzeden görüşürüz. Sağlıkta görüşelim. Salamana turun vatandaşlar. Eyvallah. Belki kovboyum olacak terim ben. Minnettar. Bağırın sağ olun minnettar. Sağlıkta görüşelim. İşaret gelsin. Yine görüşürüz. İşaretini de vereceğim vatandaşlar.